Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 20-nji iýuly Garaýş atly gepleşigimiziň nowbatdaky sanyna başlaýar. Bişiňiz ýaly Garaýş gepleşigimiziň geçenki sanyny biz mawtumuly prawynyň ömrü we döredijiligi bilen baglanşykly gurrun etdik. Hem şol gurruny ýene-de Garaýş gepleşigimiziň şu sanyna da dowam etdirjekdigimizi ma'lum etdik. Ýadyňyzda bolsa, geçenki gepleşigimiziň soňuny biz mawtumuly prawyň gol ýazmalary bilen baglanşykly temada soňladyk. Şonda da aramyzdan ýeriden ýazyjy Nurmurat Sarhanowyň kitabatly hikayatyny özüniň şo çöllüň, Garawum çöllüň içindäki bir ogullardan birine ýaşaýan Wilmurad adly bir ýaşuldan şo mawtumulyň gol ýazmasy ilip hasaplanýan gol ýazmany alandygyny, ýagny ony edil şodurşuny alyp gaýtman göçürenligini göçürüp ony Türkmenistanyň gol ýazmalar fonduna, arhiwine tawşyrandygy hakyndaky fakty getirdik. Şoň bilen baglanşykly wakaň esasynda da ýazgy Nurmurat Sarhanow şo uruşyň ýany 30-njy ýyllaryň ahyrlaryna kitabatly hikayatyny ýazýar. Şo kitabatly hikayasy dokumental hikaye ol bolan waka eken şo kitap hikayasynyň tap bilersiňiz. Eger şon dol okaýyn diýseňiz, okumak diýilýänler okumak häsiýeti gowy häsiýet umumyň adamlar. Ýöne şol bir dinlejek bolup görmäňde ki ýaltalar şol audio ýazgy bolsa dinläsem ýa video bolsa göräýsem diýerler da okumak ken halan ken umumyň raýatlanmaz esasen şoň soňky ýaş nesiller. Ýöne şo okumagam hemmedat ýazga geçirilenler, audio ýazga geçirilenler ýa video ýazga geçirilenler şoň üçin şo okumak üçin niýetlenen datlarym dur, arhiw materiallar dur, çäksiz tapyp bolýar. Türkmenistanyň taryhyna degişlem, Türkmenistanyň ýazgy şahirleriň eserleri şol tekst görünüşinde dur, şon iş edinseňiz birazajyk gydyklansaňyz tapyp bolýar şolaň islendiginiň genýal eserini. Ýöne ony oturup ürjedip okamaly. Şonu gaýrat edinde häsiýet edeniň hemmedat şu gün ýazga geçirmedi, ýagny audio ýazga ýa video ýazga geçirilmedi. Bizem gurrun bersek bir umumrak görünüşde gurrun berýär. Hatda mawtumuly prawyň hemme goşularynam türkmen dilinde de tapyp bolýar. Indi biz şo taýda şol ýanky gol ýazmalar meselesine gelip şo mesele bilen baglanşyp biz gurrunymyzy dowam etdirjekdigimizi aýtdyk. Indi Nurmurat Sarhanowyň şol 30-njy ýyllar şo umumyň biziň klassik şahirlerimizin eserlerini gözlemek boýunça ýanky Komenderovka ýollanan bir jurnalistlaň, şahirlaň, ýazgylaň biri şol. Umumyň şolar ýaly iş bilen şol biziň gadymy şahirlerimizin gol ýazmalaryny gözlemek boýunça Sowet häkimiýeti ýyllarynda hakykatdan öýrän uly iş edildi. Oğullardan owa diňe bir Türkmenistanyň territoriýasyna däl Türkmenistanyň daşyna iyi berilip ýörüçe Komenderovka iyi berilip şu iş bilen ýörüçe meşhurlanan adamlar boldy. Şolaryň diňe bir Türkmenistanyň territoriýasyndan däl hatda Türkmenistanyň daşyndan hem biziň klassik şahirlerimizde degişli gol ýazmalaryň iň bolmanyny nuskalaryny şoň fotokopiýalaryny getirdiler. Şonam arhiwe tawşydylar. Şoň netijesinde de biziň ana şol gadymy şahirlerimizin eserleri täzeden tapylyp, dikeldilip, öwrenilip, olaram çap edildi. Şo Sowet häkimiýeti ýyllarynyň içinde diňe ýöne çap mawtumlar degişli çap edilen kitaplar sanynyň biz aýtdyk, ondan hem gowrakdygyny aýtdyk. Indi garaşsyzlyk ýyllaryna gaýnansak da şo infon gerek, ine bir de ma'lum bolşuna görä geçen gepleşimde de men aýtdym 1994-nji ýylda mawtumulyň ana soňky tomy çap edildi. Olam şo 1992-94-nji ýyllar aralygynda 3 tomdan ibarat kitap çykaryldy. Şol kitaplaryň ikisi şo iň soňky kitaplaryň çap edilen kitaplaryň iki tanty mende bar. Iki neşeri ne bilana birinji tomy 1992-nji ýylda çykdy, soň 94-nji ýylda ikinji hemem
üçüncü tom çıktı. Şular ýaly görünüşdi. Menem bu ikinci tomuna ýanym bilen alqaytym. Birinji, ikinci tomunu aldım. Üçüncü tomunu men ýörüýte almadım. Näme üçin? Sebäbi şonda Mawtym bulyň odal çap edilmedik goşgular diýip bir ýugurunçy derejesinde ýazylan kimdir bir ýeriniň ýazan öýdem men o barada indiki gepleşikde men aýratyn durup geçer. Ýugurunçy derejesinde ýazylan da diýip men näme şunu beýle hataplanýan. Şol kitap, şo 3-nji kitap men şol derejede goşgulary öz içine alandygy üçin men şonu hatda öz ýanym bilen göterip bu ýük edip alqaýtma rowada görmedim şonu. Şo 3-nji kitap, 3-nji tomuny. Ýöne şoň başga bir bölümi, şo ýanky gol ýazma henüz çap edilmedik goşgular diýilip, şo çap edilip başlanan bölümi şo ikinji tomunyň 130-njy sahypasyndan başlaýar. Ýöne şo başga goşgulary odal timarlanyp hakykatdan Mawtym bula degişli alımlar kollegiyeti tarafından, yazıcı şahirler tarafından umumi ikrar edilen goşgular alan üçin başka bir bölümünün. Şoň üçin men bu kitaby ikinji tomunu ýanym bilen alyp gaýtdym. Emma ikinji tomuny ýa soňy ýanky şol öwrençe derejesinde kimdir birler tarafından ýazylan ýöne Mawtym bulyň adyna berilen goşgular şoňam şeýde degem köp adamlar şo döwürde gowukdyr. Umumyň şo 94-nji ýylda şo ýanky ikinji, üçüncü tomuny çap edilenine gaty uly nägilik döretdi. Onam käbir adamlar şo gol ýazmalar fonduny işleýän käbir adamlaryň edenetdirigi bilen, ýani köpçüligi salat alınman ýazgy şahirlere umumyň tekstologiýa alym bilen meşhurlanýan spesialistlere ýüz tutulman käbir adamlaryň şo gol ýazmalar fonduny işleýän käbir adamlaryň edenetdirigi bilen şoňa ýol berildi. Sebäbi Sowet häkimiýeti ýyllaryna bu mesela gaty jogapkärçilikli çemelenýän üçin, çemeleşilen üçin şoňa ýol berilmän geldi. Şonu edip bilmän geldi. Şonu etjek bolan adamlara da ýol berilmedi. Emma şolana garaşdyrlyk ýyllary alınny, garaşdyrlyk diýilen döwre ýetilenden soňam käbir adamlar hatda şu edebiýat meselesinde, gol ýazmalar meselesinde de şular ýaly şow okörlügi ýol berip ýa diýdim dogrulygy ýol beripmi, şular ýaly gabaka diýişleri amala aşyrdylar. Belki olan özleri ananyan olmakları mümkün birine halk üçin edýärine klasik şahirlenmeden mertebeti üçin şolun ruhuny dikeltmek üçin ay şolun mirasyny dikeltmek üçin edýär diýip düşünýän bolmaklary mümkün özler. Ýöne objektiv nokta nazardan seyredilenine olan ruhuny dikeltmek, olan mirasyny dikeltmek däl gaýda şol edilen işin şoňa kastetmekdigini görýär. Ondan birine gelecekde tuğudam ederiz, anık misallar oluyor. Inni şu gol yazmalar meselesine yine gaydık gelelim. Şol yankı Nurmurad Sarıhanowyň kitap hekaýetindäki biz aýtdyk şol tapylan gurrun berilýän gol yazma diňe bir ýeke tap gol yazma diýil. Mawtym bulyň eserlerine degişli. Diýdik, inni öýdüňiz näme pikir edýäňiz? Inni şol Nurmurad Sarıhanowyň şu 30-njy ýyllarda tapan şol gol yazmalary, şol göçürüp alan şol gol yazmalary Mawtym bula degişli ýeke-täk diwan, ýani ýeke-täk depter däl bolsa, onu näçe aksany badyr edýän şol Mawtym bulyň umumyň galdyryp giden eserlerini öz içine alýan tapylan, durly ýerlerden tapylan gol yazmalyň umumy sany. Näçe edýän şol Mawtym bula degişli gol yazmalar. 1mi, 5mi, 10mi, 20mi? Şolun umumy sany şunkun gol ýazmalar fondunyň işgäri alymlaryň doktory Anwar Aşerifiň tasdiklamagyna görä 350 töwre. Diňe Mawtym bulyň goşgulary diýilip hasaplanýan şu aýry-aýry ýerlerden, dürli ýerlerden tapylan toplanan gol ýazmalarň sany 350 töwre. Diňe şu Nurmurad Sarıhanow tarapyndan tapylan diňe şoň biri. Ondan inni bu işe näme hilçemeleşilýär? Ýani gaýdyşym ýaly Sowet häkimiýeti ýyllarynda şu gol ýazma meselesinde umumyň bir uly döwlet bolandan beýleki respublikalardaky alymlar merkezi bilen hem tejribe alşylýar, olaň iş tejribesi öwrenilýär, olaň spesialistleri bärip gelýär Türkmenistana. Türkmenistanyň spesialistleri aňyryp gidip tejribe öwrenip gelýärler. Umumyň şu döwürde gol ýazmalar boýunça işlemek, gol ýazmalar üstünde işlemek boýunça toplanan tejribeler, umumyň edilen işleriň aňyrsa bärsi ýok adamlar.
O diňe bizim klasik şahirlerimize degişler umuman arhiwi öwrenmek, arhiw materiallaryny öwrenmek, taryhy öwrenmek boýunça da gaty uly işler edildi şo döwürde. Şol Sovet Soýuzynyň tastabyna giren, düzümine giren ähli respublikalarda, ähli dillerde. Inni şol alınıp baralan siýasatyň ödem biziň hem klasik şahirlerimiziň hem eserlerini, şolaň mirasyny öwrenmekligi de ören uly oňun täsirini ýetirdi, şoňa ýardam etdi. Şoň netijesinde ol diňe bir olan ýa-ni goşgularyny, şo eserlerini tapmak meselesinde däl, hatda şonu beýleki doganlyk ýurtlar, respublikalar diýilýän, doganlyk halklar diýilýän halklaryň dillerine terjime etmekde de uly işler edildi. Şoň iň esaslarynyň biri şo rus diline geçirilmek boldy. Ondan ýa-ni şunu ödem rus dili hem halkara dili bolan üçin bunu öde ýa-ni biziň klasik şahirlerimizde daşary döwletleriň alımlaryň, spesialistleriniň hem has uly ünsürmeklerine içergi berdi. Yani şu meselede ýa-ni kaçınma gaty iş edildi. Mundan daşary diňe bir biziň klasik şahirlerimizin eserlerini öwrenmek meselesinde däl, umuman biziň tarihimde Türkmeniň tarihine degişli tarihi arhiw maglumatlary öwrenmekde de şular ýaly alınıp baralan işler gaty uly şularda täsirini ýetirdi, içerigi berdi. Biziň ilmimizi ösdürdi, biziň arhiw boýunça ilmimizi ösdürdi. Birden hünärmen spesialistleriň göremegine getirdi Türkmenleriň arasynda. Inni yine şo ýanky gol ýazmalar meselesine gelýär. Inni biz aýtdyk şo 350 teoriýa aýry-aýry gol ýazma tapylypdyr. Diňe şo mawtumlar degişli diýilip hasapdan ýa. Inni şolaryny nädip anyklanypdyr? Şolar nädip teljerilýär? Hemem hanähil goşgular alınıpdyr şo çap etmek üçin. Alagettin şo tapylan hemme gol ýazmalary Alagettin çap edipdirlermi ýa nähil şo sünnälenipdir? Nähil öwrenilipdir? Nähil işlenipdir? Kepşire getirilipdir. Ana bunu ödem ýanky ullukan bir edilen iş. Inni şoň esasy edilen iş nämeden ibaret bolýar? Şo gol ýazmalar tapylýar. Gol ýazmalar institutu diýen Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň içinde gol ýazmalar institutu diýilen bölüm bar. Şoňa tapşyrylýar. Ondan otaýda oturup alimler şoň üstünde işleýär. Ondan diňe bir şo gol ýazmalar institutunyň özi işgärlerde daşyndanam ýazgy şahirleriň buňa çekilýär. Hebe otaýda işläp oturan gol ýazmalar institutunyň adamlary hemme o şahirçilikden başykyan, poeziýadan başykyan adamlar däl. Mysal üçin şo poeziýaçy Aýdary Mawtumbulyň özüne maksud, Aýdary Mawtumbulyň maksud. Poetik stili öwrenmek meselesinde bular näme diýär? Bular ýokman şahirler bu işi çekmeli bolýar. Poeziýanyň öz aýratyndy bar. Şahiriň öz dili, her bir şahiriň özüne maksud dil. Şo şahiriň özü lirik dillilen bir zat bar. Aýdary kimdir biri getirägetdiň men Kerim Urwan Nepesiň goşgusyny tapdym diýdi. Ýöň çap edilmedik. Ine bir ýerden Aşgabatyň bir ýerlerinden şoň bir ýaşak aýdan öýüniň ýanyndan ýa bilemek şoň bir dostlarynyň bir ýeriniň öýünden çykypdyr diýdi. Getirip taşyrýarlar. Ýöne şonu Alagettin Kerim Urwan Nepesiň täze goşgular çykypdyr, tapyldy diýip şonu çap etjek bolup ogluwanaklar näme üçin? Şo ýanky tekstologiýa ylmy diýilen ylym bar. Tekstologiýa ylmy öz içine şol ýanky ýazgy şahirlaryň stilini öwrenmek ylmynam sunmatyna öz içine alýar. Ona bular näme diýär? Burasy ýanky spesialistler şo tapylan teksti şo tekstologiýa ylmynyň esasynda dürli tarapdan öwrenýärler. Şunu hakykatdanam şu goşgularda Kerim Urwan Nepesiň döredijligine maksud, şoň poeziýasyna maksud stil barmy? Şoň ulunyň söz öwrümleri barmy? Şoňa maksud poetik dil barmy, lirik dil barmy? Ýa-da bütünle başga dil barmy? Şoň netijesinde olar ondan karara gelýär. Diýmek köp taraplaryny öwrenip birden spesialistler hem pikiri öwrenilip ara alyp maslahatlaşyp onuň karara gelýär. Hakykatdan hem şu goşgulardan Kerim Urwan Nepesiň poetik dili bar, şu goşgulary biz Kerim Urwan Nepesiň degişli diýip hasapdamaga bizde esas bar diýip karara gelýärler köpçülikle. Inni Mawtumbulyň hem goşgulary ana şeýle öwrenilýär. Olam nähili öwrenilýär? Ýanky 350 teoriýa şo tapyldy diýilen gol ýazmalar deňeşdirilýär. Birinjiden ilkinji deňeşdirmeli zat näme? Ine şu gol ýazmadan tapylan şu goşgular beýlek gol ýazmalarda barmy? Şu deňeşdirilýär. Ana şolar ýaly deňeşdirilenne umuman
ağlamaty, şu mawtumlar degişli diýilip hataplanan goşgular ağlamaty, bir gol ýazmadan tapylan goşgular beýleki gol ýazmalardan hem tapylýar. Beý demeklik näme onu diýmek, onu şu bir adam tarapyndan ýazylmandyr. Ýa-ni haýsydyr bir adam şu gol ýazmaň eýesi şunu öýde toslap tapmandyr. Sebäbi bular ýaly tendensiýa bar. Masalan, şu şahirçilik bilen meşgulllanan adamlar öz goşgullaryny mawtumlyň ady bilen berip halkyň içine ýaratmak isleýän adamlar bolupdyr. Onam biz aradan ayırmalı. Bunam gol yazmalar institutunun işgärleri, malumlaram bunu tasdikleýärler, boýnalýarlar. Şeýle tendensiýa bolandy. Şoň üçin şolar ýaly hukukdan halat etmek üçin mawtumlyň mirasyny. Bular näme diýär? Şu bir gol yazmak için bar bolan goşgulary alýarlar-da, beýleki gol yazmalardaky goşgular bilen deňeşdirip görýärler. Şolaryň haýsysy beýlekilerde bar. Ana şolar ýaly deňeşdirmeleň esasyna umuman şu gol yazmadan şu umuman tapılanın 70-80 gol yazması bir-birine gabat edýär. Şu 350 töwereği gol yazmadan 70-80 bukjatyndaky goşgular beýleki bir-birlerine gabat edýär. Diňini şolaň diýär, aýda şu 350 sany bukçalan içinden tapılan ehli, önem şu neçenli mawtum bolan degişli diýip hataplan. Yani jemi goşgulan sany 700-den gowrak hataplanýar. Indi şolaň diňe diýär 60 töwereği diýär, 60 töwereği goşgusy diýär, ýeka nusgada tapılan goşgular. Ýeka tek nusgada. Ýagny şol aýdaly şu bir bukçadan çykan goşgulardan käbirleri deňeşdirilenne beýleki bukçalan hiç birine gabat gelmeýär. Tapılan goşgulara gabat gelmeýär. Şoň üçin bular näme diýerler? Inni bu mawtumlar degişli dälligini söwüd edip bilermi? Aýdaly şu bir bukçada tapılan goşgular beýleki bukçalar bilen deňeşdirilenne hiç etilen gabat gelmeýändir. Ýöne şoň näme dilýär? Dili öwrenilýär. Şoň stili öwrenilýär. Belki mawtumly bir ýerik tapar edenne mawtumlyň ilhamy joşup şo taýda ýadan bolsa, ýadygam şo taýda galdyran bolsa, soňam onam ýany bilen alqaýtmadyk bolsa, ýa alqaýdanam bolsa, soň bir ýerlerde ýitirilen bolsa, diňe bir mundusga görünüşinde bir ýerde galdyran bolsa, haýsydyr bir kreativ tarapyndan ýazyp aldyp, ondan şonam saklanyp bizim döwrümizde de ýeten bolsa, onam alaň etdiğin beýleki gol ýazmalarda goşgulara hiç bir gabat delen oktyp onu inkar etmek bolmaýar diýem, garaşyňa sürülýär. Bunda da belli bir derejede mantyk we esas bar. Şoň üçin näme diýerler? Ýa-ni spesialistler alýar-da, bolýar gawana gelen owunly beýlek goşgulara. Buňa şundan tapylan, şu bukçadan tapylan goşgular beýlek bukçalardaky hiç bir goşgu bilen gabat delen owunly aýdaly. Şu goşgular öýleri tapylan owuny beýlek şoňa meňde goşgular. Oň üçin näme diýär? Ýa-ni dilini öwrenýärler. Şu mawtumlyň dilimi şu. Mawtumlyň stili şu. Poetiki, liriki dili şoňa gabat delýärmi? Mawtumlyň ulanyjak dilimi, dili öwrenlermi şu. Şonukdan ýanardan hem seredilip, şolaň käbirleri hakykatdan hem soň saýlanyp alyp peňäş ine şulara, şu mawtumlyň goşgular diýmäge şularda esas bar diýip şeýdip çap edilenler bar. Ýöne käbirlerine şuha bolan üçin olar çap edilmeýändir. Öýdem şol bir bukçadan, onu näme üçin bular alalar ýalar? Näme üçin şol bir bukçadan, şol bir gol ýazmaň içinden käbirlerini alyp çap edýärler, nä şular mawtumlyň goşgusy diýip. Şularyň halaýyk gelýär şoň stiline, şoň poetiki, umuman ýanky diline. Käbirlerini olar inkar edýärler. Näme üçin? Sebäbi ýankaýdyşym ýaly. Şo kreatipler goşgu toplananlar, goşgu ýadyny, goşguny poeziýany halyan, goşguny halyan özleriň bir sowatly bolan adamlar şol goşgu toplamak bilen meşgullanýarlar. Öz döwründe. Ondan bilen şo toplayanlaryň içine getirip ýakyp tawşaryan adamlar şo kreatiplere goşgu beren ýa öz dilleri bilen aýdan adamlar mawtumlyň ady bilen aýdýanlar bolupdyr. Ýankaýdyşym ýaly. Ondan olaram hakykatdan ne kreativlerim göçürüp alýar. Insan bendinde de şu günnogora maksud günnogora bir poetiki stilde maksud bir zat bar, ulanylýan bir praktika bar. Şol aftar öz adyny şol goşgutynyň insan bendinde getirip agdak geçýär. Daha üçin Ferdowsi öz adyny aýdýan, Noway bolsa Noway öz adyny aýdýan eken. Benim türkmen klasik şairlerimden insan bendinde öz adyny agdak geçýär. Ana şu taýyp aýdaly şu ýanky öz goşgusyny mawtumlyň adyndan berjek bolan
Şo döwürlerde ýaşan käbir şahirler Mawtym Bulyň ady bilen ýazyp goýberipdirler. Ondan bunu näme diýer? Şo bizim döwrümizin spesialistleri aýdýar. Ýok, durun, durun. Intek Mawtym Bulyň ady bilen ýazylypdyr. Ýöne bu asla Mawtym Bulyň stiline laýyk gelen gaty bir öwrenji, gaty bir pes derejede ýazylan goşgy. Şoň üçin bunu beýdip bu goşgylaryň hemmesini berän etdiň Mawtym Bulyň we derejesini pes etmeýän bir Mawtym Bulyň özüne mahsus bir poetik dereje bar, oň bir dürüjçülüğün bir derejesi bar. Ýöne haýsy bir goşgynyň soňky bendine oň ady bar diýip bereliň. Ben beýtmek bolmaýar diýip ana şol ýanky diýilýän zat şo tekstologiýa alymy bilen meşgul adamyň bu gorjuny ana şo meselede giýipdir. Ama Mawtym Bulyň ýöne ady bar diýip beräýmändirler. Ana şeýdi berilmedik goşgulyň sany şol umumyň arhivde saklanyp gelinen belli bir ýanky möçleri ödüşini alýar. Indi şeýdip ýa kaýdyşymyz ýaly käbir goşgular Mawtym Bulyň ady bilen Mawtym Bulyň hatda adyň soň kupledine bendine getirilen bolsa şol çap edilmeýändir. Ýöne şu garaşlyk elallyk indi bizine öz garaşlygymyza eýe bolduk. Hemme arhivleri dikeltmeli aýyny, hemme hakykatlary dikeltmeli aýyna haýyna biziň milli baýlygymyz, biziň mirasymyz ene biz täzeden halka ýetirmeli bir şular ýaly bir haýly bir şowhunly bir zatlar boldy, ideýalar başda 90-njy ýylyň başynda. Ana şol garmy buyurmylykdy de şu odollan gelýän däpler bozulup almy tejribeler, almy ýanky çemeleşmeleň üstüne atanak çekilip şol ýanky Mawtym Bulyňky dänler diýilip inkar edilip ýöne arhivde saklanyp gelinen goşgulara alan etdiň hemmesini bermeli etdiler. Ol ýokarda da kelesaň Niýazow otyr. Niýazow da baryp bunu ananlarýarlar. Sapara daýyjyna birin garaşdyrdyga eýe bolduk. Ine şular ýaly gadagan edilip gelinen goşgular boldy. Gelin şu Mawtym Bulyň şu arhivde saklanyp ýapylyp halka ýetirilmeýän duran zatlarynyň bereliň diýagonyň olam bol çekýär bolýar dik görýär. O kelesaň näme düşünjedi bar? Ol arhiv materialyny öwrenmek, o näde öwrenmek, tekstologiýa alymy näme? O mundan öň nähili çemeleşilipdir. Nähili alymy metodlar ulanylypdyr. Nähili ýagdaýda bermek bolýar, nähili ýagdaýda bermek bolanok, on başy çykanok. Şondan peýdalanywam. Şonda insan ýanky adamlar, spesialist tomoklar, bilermen tomoklar, ýanky esadan şu arhiwiň işgärleri. Şonu şeýdip barýar. Indi bu meselede de esasy günänem kimiň üstüne atýarlar şu gün. Şu ýene ýaňy men şu meseleni öwrenmek üçin ýanky ýazylan işleri bilen gazaplanamda bir gowur işiň üstünden bardym. Şunu aýdyňlaşdyrýan. Bu almy işiň ady Mawtym Bulyň gol ýazmalarynyň derňewi diýilip atlandyrylýar. Olam ýanky şu ýanky adyna da geçen arhiwi işgärimiz alymlaryň doktory dil we edebiýat ilmläriniň doktory A. Nurman A. Şerif tarapyndan ýazylan iş 376 takyp alyp şonu şu A. Nurman A. Şerif şu meseleni aýdyňlaşdyrýar. Kim şoňa sebäp boldy? Şu 94-nji ýylda şu Mawtym Bulyň degişli dällip arhiwe basylyp goýulyp indi şunu urunly çap etmeň diýilip Sowet häkimiýeti ýyllaryna gelinen netije garamadan ala etdiň şonu kim ortaga alyp kim niýat arypdyr hem kim şonu şeýdip geçirdipdir. Ana şol adamyň ady Abdurrahman Mülkamanow. Abdurrahman Mülkamanow men özüme görünmek gözüm bilen. Ýöne ol adamyň ady arhiwi işgäri özi alym. Ödem arhivde işläp gelýär. Ýöne ol adamyň ady şo Mawtym Bulyň degişli. Mawtym Bulyň goşgularyny çap etmäge ýygnamaga gatnaşan alymlaryň, spesialistlaryň sanawyna getirilýän adam. Şo başga kitaplar ýanky men aýtdym, Sowet häkimiýeti ýyllarynda da çap edilen käbir goşgulary ýygnamakda şonu çapa taýýarlamak, şaýarlamak işine gatnaşanlaryň arasynda Abdurrahman Mülkamanowyň ady geçýär. Demek ol adam hakykatdan bu urda iş eden adam. Ol eden işler üçin sawursyny aýtmaly. Ýöne näme üçindir? Şo garaşlyk ýyllarynyň başky ýyllaryna garma uýurmelykden peýdalanyp ol näme üçin çap edilmeli? Onu şu Mawtym Bulyň degişli däl, bala bu şulan derejede gaty pes derejede. Şunu ýönüne arhivde goýalyň, kim öwrenjek bolsa öwrenýänler üçin gelsinler okudunlar arhiwi. Ýöne bunu Mawtym Bulyň adyna berip çap etmeýäliň diýilip saklanyp oturulan goşgyny aly öyle şu geçirdipdir.
Indi şu maglumatda mene şu anı guran aşirif beri. Demek şonu yankı ideýany hemme alimler gollamandyr. Bolmasa ene şu yankı görkeden kitaby, ýa-ki şu goşgular toplamaklyga gatnaşanlar diýilýän adamlar, bir näçe adamlardan ibaret bu taýda. Öňü bilen şu Abdurrahman Mülkamanowyň ady getirilýän şu taýda okuýanlar, şu çapa taýýarlanar diýilen adamdan arasynda. Onuň Muhammed Cuma öwedi diýip bir gatnaşypdyr. Murat Şarif diýip biri, ama nerde Nur ýagdy diýip biri bar. Ondan filologiýa ilmleri doktor Geldi Nazarov ine şular ýaly adamlar gatnaşypdyr. Ýöne şu bizdäki bar bolan maglumata görä şol gadagan edilip şu saklanan goşgulary şularyň hemmesi oňlamandyr çap etmekdir. Esasy ideýa, esasy hötçötlük şu Abdurrahman Mülkamanow diýilýänden gelipdir. Şolam arapdyr ýokardaky ýanky ýol başçylary, hökümet ýol başçylaryny şoňa ruhsat almak meselesinde. Ondan ýene bir zatda bu taýda şu ýanky şu gün kuneçenli çap edilmeýän gelýän goşgular diýilen şu bölüme tanlanan goşgularyň içinde garaşdyrlyk edilip bosa-bosanda tapyldy diýilen goşgular. Olam nähili bolýar ýanky bu geň taňlady. Şu ýene bir goşgula mawtumla diýişli diýil pataplan ýani hamala. Goşgularyň bir bölegini şu bir bukjany, bir gol ýalmalary Daşawud welaýatyna ýaşaýan Daşawud welaýatynyň şu döwürde 1987-nji ýylda tawşyrylypdyr gol ýalmalar fonduna. Geredim 1991-nji ýylda biz garaşdyrlygymyz alýas SSR dargaýa. Yani şu bosa nedir? 4 ýyl öňýany 4 ýyl öňýany. Daşawud welaýatynyň şol wagtky odalky Çelman raýonynyň Waraşyl wadynyňky kalhowynyň ýaşaýjysy şu gün Telman rayonunda Gubada ve Travdi vatlandırılıyor. Varaşilif kalhodam avadan Dayhan birleşigi dili vatlandırılıyor. Ana şu Dayhan birleşiginin ýaşaýjysy indi şu gün diýirmi diýir men onu bilemok. Tirkiş Nurjanow diýilen adam Kamala şu ödünde Maltumbulyňam degişli goşularyň bir näçetiniň bardygyny aýdyp şonu arhiw işgärleriniň birine tawşyrýar. Indi o goşgularyň şu yankı gol yazmalar fondunda çap edilmeyen saklanan oturulan goşgular ýaly çeperçilip derejesi öwrenji o birinji klasyň derejesinde kimdir bir goşgu ýazan ýaly bir zat bolar derejesi. Ödem tutuşluğunu dine bağışlanıyor. Namazda Kur'an'da tut, doğuda düşüyorsun şolary ýalylar. Bulam spesialistler de sonra derece hatta şonu şu getirenle de şon alagatyn desine çap etjek bolanoklar sebäbi öwrenýärler ýa-ni tiksadogiýa ilminiň wekilleri, spesialistleri de ýok bulara mawtumbulyň stiline meňdeşde mawtumbulyň derejesinde, paýeýetiniň derejesinde meňdeşde. Onuň bukjany şey edip saklap goýýarlar, ýa-ni getiripdirni getirende wara dursun diýilen ýaly, saklaýarlar. Ýöne şol ýa gaýjymy ýaly ideýandan SSR dargaýa garaşdyrlygymyz alýas bol ýanky şol Abdurrahman Mülkamanow diýilýän ýanky goşgularam şol iň soňky tawşyrlan bukjany çynda goşgularyň baryny çap edýär. Baryny neşir edýär, mawtumlyň adyna berip goýberýär. Indi şu gün YouTube'da, internetde mawtumlyň adyndan goşgu koýan adamlar bar. Menem tonkuwarlar gyzyklanıp diňläp görýän muny. Depesaçym syk bolýar. Ömür mawtumlyň kitaplarym men köne kitaplarym ýanymda. Ömür mawtumlyň goşgu hökmüni okumadyk. Bir aýlygynç ödem şeýle bir körde hin derejede ýazylan zatlar mawtumlyň ady bilen berilip otyr. Son gyzyklanıp görsem ana şol kimdir birler tarapyndan ýanky şol Gubada Travnyň ýaşaýjysy Tirkiş Nurjanow ýaly adamdan getiren goşgulary çap edilipdir. Hakykatdan hem çap edilipdir o. Şo ýanky 3-nji tom diýilen tomu da giýirilipdir 94-nji ýylda. Ale böyle şol adamlar hem bu haýwanlar hem ýanky şunu wagt edýänler we mawtumlyň wagt edýän kişi bolup internetde goşgu goýýandan hem käbirleri ale böyle şo goşgulary ap goýýarlar. O mawtumlyň köne döwürde çap edilen kitaplaryndaky ina hiç şubha döredmeýän mawtumlyň hakyky derejesini, hakyky mirasyny açyk görkezýän şo mertebesini göterejek goşgular okanaklar bular. Bakmaklaryň içinde. Esas okuyanlar.
Şo dine çağırış edýän, omurla namazyň namazyň okamasaň na dogdoga düşersiň diýlen ýaly bir dini ekstremistik ähengdäki goşgular okuýarlar. Soňky wagtlar şu ýoň bolan adam. Men geljekki Beşiktaş aýratyn durup geçerim. Men adam şonu dinledi oturmajak bolýan. Men şonu esaty wagt edýän okuyan adamyň adyny görkezlerim, men suratyny görkezlerim. Esas soňky wagtlar kim şonu wagt edýär? Nähil goşgular. Näme üçin biz şoňa alada bildirmeli şu arada. Şolam möhüm zat ebe magtumlyň üstüne atana çekilýär magtumly depelenýär. Magtumlyň ruhu depelenýär. Her bir ümmetiniň her bir ýöne bir goşky çyrşaby magtumlyň ady bilen getiren adamyň birinjiden goşkyny çap eden adamyň özi bir ýerde dogda kwa bolsa ýanmaly adam şol. İkinciden şolar alymam ýene wagt edip oturan adamyň özi. Şo bir gün ýani iki gün öýrüýär. Şoň üçin biz häzir geljekde magtumlyň biz halat etjek bolar, magtumlyň mirasyny biz halat etjek bolsak, şunu urda da bizim täzeden iş etmeli. Ödem dilçiler, arkiviň Türkmenistanyň milli arkiwiniň, Milli Gol Ýazmalar Institutunyň işgärleri şunu urda iş etmeli. Teljerip täzeden şonu aýyl-haýyl edip görkezmeli. Ina adamlar başlan şonlar ýani bir täze we ýol berilipdir garaşylyk ýyllarynyň başynda. Bir katan kelesen haramdadan günäs bilen bolýan, ine biz şonu taýhallaşdyrýar. Dip şonu anyklaşdyrmaly. Bular bolsa näme edýär? Gaýty inni öň şu 94-nji ýylda şey dip anyklaşdyrlar. Orada indi anda çap edilmedi goşgular ine şu taýda berilýär diýilen bolsa. Ýene gaýta şu ýanky tankyd edýän adamy özi Anurwan Aşyrov öz işinde Magtumlyň gol ýalmadalaryň dermegi diýilen işinde ýankyny ýadgar ýani ähengde gurrun edýär. Şunu ýaly şonu berdiler diýip. Asamam ýene de özi 2012-nji ýylda çapa taýýarlanan Magtumlyň goşgularyny çapa taýýarlananyň bir kitabyna da ödem şok goşgularyň käbirlerini salypdyr. Ödem şol çapa taýýarlanan şoň özi, şu Anurwan Aşyrov diýilen adamyň hutdy özi. Şu arada da men häzir size görkedeýin şu kitabyň o kitap çykypdyr mı çykmandyr mı dep olam belli däl. Näme üçin belli däl ýa-ni ona mäňir aýdaýyn. Inha şol Magtumlyň eserlerini ýygynyna silip 2012-nji ýylda bir syna gedilipdir. Ýöne seredin şu men şu hem şu çapdan çykanna sebäbi çapdan çykdy diýilen söz ýok şuýda. Näçe nuska bilen çapdan çykanny görkezilmeli şu başynda. Şu hakda hiç il maglumat ýok. Ýöne çapa taýýarlanypdyr. Buň başynda da ol bilen kelesen arkadagymyz Gurwanly Berdimuhammedowyň girişi we ýerleşdirilipdir. Ýa-da emne goşgular ýerleşdirilýär. Geredin? Indi şol ýanky Anurwan Aşyrov diýilen adamyň özi şunu ine şuýda ýa-da özi çapa taýýarlandy. Aýdylýar şuýda. Çapa taýýarlanan Anurwan Aşyrov diýildi ýa-da doktor. Awa ödem gowrumly uly kitapy jemi ýa-da aýdaýyn 556 sahypalyk kitap şu. Jemi näçe goşgun ýerleşdirilendigini aýdanok, özi Anurwan Aşyrowyň özi öz giriş sözüni iň soňunda ýazýar kitabyň, şu kitabyň iň soňunda ýerleşdiripdir. Sebäbi Gurwanly Berdimuhammedow berýär girişi. Onu bermese bolmaýar. Inni ýöne kitabyň içine men bir göz aýlap geçdim. Şu taýda şu ýan kaýdyşym ýaly öwrenji derejesinde ýazyl diýilen goşgular amma gyna tapdy. Şonam ödem şu Anurwan Aşyrowyň ödem salypdyr şonu. Näme üçin beýdipdir? Ödem garymgatym edipdir inni. Bu taýdynda aýyl-haýyl edilen ok, mundan ozal gadagan edilen goşgularyny şu taýda diýilen bölüm ýokda, garymgatym edip beripdir şonu. Şoň üçin bulam geljekde bulaşyklyk döretjek. Aýyl-haýyl etmek meselesini şu 94-nji ýylda ine şey edip ine Magtumlyň bundan ozal çap edilmedi goşgulary diýilip aýyl-haýyl edilen goşgularyň içinden alag etdim bulam indi garymgatym edip öňkü köýene goşgularyny bilen bir hatarda şuňa ýerleşdiripdir. Ýöne men gadyklary gördüm bu kitap hakykatdan şu 2012-nji ýylda çapdan çykypdyrmy çykmandyrmy ýöne men gürleşen adamlarym ödem döredijlik adamlarym bagyň içinde bir kitap tekçelerine kitap dükanlaryna şolar ýa kitap görmedik diýerler. Onda ol näme üçin edilip bilinler. Bu Gol Ýazmalar Fondunyň institutunyň işgärleri bir iş edýän kişi bolmaly we aýlyk alyp oturýarlar. Edýän köpüsüňem edýän pok işem ýok diýerler.
ýagdaýdan habarly adamlar. Şoň üçin aýda ýylna bir gedek bir zatlar edýän kişi bolup ýa-bir makaly çykaran bolmaly, ýa-bir inha eserleri bir täzeden ýygnadyk, inha çapa taýýarladyk diýip bir zat görkezmeli. Şolar diýär şoň üçin göz üçin edip bir ýönüne çapa taýýarlap bir zatlar kebişire getirip ýokurkulan öňüne hasabet bermek üçin eden bolmaklary mümkin diýerler. Ýa-da olar aýdýar bir kuýy nutko bilen çykaryp öýler üçin ýanky institutlarynyň gol ýazmalar fondunyň kitap çekçilerine saklap barlygy zat diýlenin ha biziň eden işimizi diýip görkezmek üçin çykaran bolmaklary mümkin diýär öýler üçin. Ya resmiler üçin. Ýöne halk köpçüligine şo ýanky 2010-njy ýylda mawtumlyň eserler täzeden ina çap edildi, ýetirilýär diýär bizde maglumat ýok, özümizden göremdok diýerler. Ine şulam ýene bir gynandyrjy tarapy näme üçin men geçen kere gaýdyşym ýaly inson kögedek magtum gulyň. Goşgular ýygnyşy 94-nji ýylda çap edilen bolsa, ýene 2 ýyldan 30 ýyl bolýar. 30 ýylyň dowamyny onda magtum gulyň eserleriň hiç gaýtadan çap edilmedi bolýar da. Olam näme üçin gaýtadan çap edip durmaly? Sebäbine ýan gaýdyşym ýaly bu kitaplar köňelip gitdi adamlar. Köňelip gitdi, onda bu kitaplar saklap oturan adamam kän ýok. Onu nirden tapjak? Özde gurun aljak adamlar ally. O adamdan köpüsin dünýeden ötüp gitdi. O kitaplar nirde ýatyr ol adamlar, nirde gallardım çağalaryna, nesillerine ýa zibilden çykdymy, muzurdan çykdymy? O çağalary, olaň nesilleri on gadryny bilýärmi? O kitapları alan, özde gurun alan adamlar, bilýän adamlar onu öz çağalaryna, agtyklaryna düşündirdi, düşündirýärler. Şoň gymmatyny. Ya bir yerlerde gummak ýatyrmy? Şoň üçin täzeden çykarylýar bu galar ýa kitaplar. Her bir ýurtda, her bir milletde öz şolar ýaly apalayan, şolar ýaly arzulayan ýazgy şairleriň eserlerini ýygy derli çykaryp durýarlar sebäbi undurly wagtynda çykaryp durmaly. Diýmek onda men geçen gepleşimde de aýdyşym ýaly bir ýokurky döwleti ýol başçylygy oturan haramdadaryň özüne de bäkleýdi. Olar öz eserlerini her geden Türkmeniň başyna gelen döwlet lideri diýilýänler özü şair bolup özüni şeýdip ýekatak şair, ýekatak alim, ýekatak ýazgy etip görkezmeli. Beýleki ýazgy şairlere de konkurent ýokmunda garap olaryň basmaly. Hatda mawtum bulyň derejesinde, ne mawtum bulyň günleri geçirilenine de ýakynda. Ýene de şo olarky belläp geçişim ýaly mawtum bulyň döredijligine hiç ýyl aýratyn ýüz berilmedi. Ýene de şo Berdim Muhammedowyň eserleri, ýene şoň tarypy, ýene şoň goşgular okulýar. Ýene şoň aýdymlary. Şoň üçin biz buňa garşy şular ýaly edenetligi, biziň mirasymyza garşy edilýän şular ýaly jenaýetçilige garşy biz halk bolup göreşmeli adamlar. Göreş diýilýän zat diňe ol bir döwüm çöre uğrundaky göreş bilen şäklenmeli. Ya yollar açın bir iş wellýärna, daşary ýurda iş wellemäne gitjek ýa-da daşary ýurtdan ýyldym bana bala çağam görmäne geljek diýilen mesele bilen şäklenmeli adamlar. Millet hökmünde biziň milli mirasymyz ýok edilip otýar. Şular ýaly metodlaryň üstü bilen. Biziň milli mirasymyz, biziň kökümüz ýok edilenden soň biz millet hökmünde ýitýäs. Şoňam aladasy çörekden hem ýokarda durmaly alada. Biz o bir döwüm çörek bilen millet däl, biz öz kökümüz bilen mawtum bolup Praga ýaly şahirlerimiz bilen. Biziň gadymetde gahramanlarymyz bilen şolaň miraslary bilen biz türkmen. Biziň şolar miraslary bilen biz millet. Biz şolaň miraslary esasynda da biz milli döwlet bolmaly. Ýöne döwlet bar da milliligimiz gitdi. Milliligim näde gidirilýär? Ýa-ni şolary ýaly metodlar bilen gidirilýär. Millilik gitýän soň milli döwlet diýilen zadyň düşünjäň özi ýitip gidýär. Ondan o döwlet näme döwlet? Kime degişli döwlet? Haýsy millete degişli döwlet? Sen öz milliligiň ýitýän soň, sen öz milli düşünjäň ýitýän soň, milli gymmatlyklaryň ýitýän soň, o döwletiň kime degişligi ertek gün ýene bir näçe wagtdan oňa öde belli bolmagan galjak. Adamlar, biratlar özara baglanşykly zat. Şulurda da haramzada adamlar. Netikada adamlar ýürüýte syýasat alyp barýarlar. Şu zatdan köküne pal turmak üçin ýürüýte dilýär adamlar. Şoň üçin şulurda da siz talep etmeli, çörek talep edişiňiz ýaly. İş talep edişiňiz ýaly. Aýlyk günlük talep edişiňiz ýaly. Şu zatlaram dädeden dikeldilmegini talep etmeli.
Näme şu zatlar gaýrat gaýtadan öwrenlenok, näme şu şol eserler, biziň ata-babalarymyzyň, biziň klassik şahirlerimizin eserleri, näme şu täzeden neşir edilenok, näme şu ol wagt edilenok, näme şu giýje günni Türkmenistanyň telewizionyna, radiosundan berilenok. Näme şu o zatlar biziň çağalarymyzda, biziň nesillerimize öwredilenok. Näme şu onu kimdir biri Allah'ım rahat rahim fiýaly biri aýda ýylla bir gepleşip edip bu zatlary düşündirjek bolmaly. On bilen ol boşluk doldurup bolan o boşluğu. Onu köpçülük giň bolup giň döwlet derejesinde dilmeli zat bu zatlar. Men şoň üçin şu mesele gaýdy şu geldim ýörükçe geldim. Şoňa başlamaklyga, şu zatlar duýdurmaklyga deruluk bardy. Ýöne ol ýanky ýetmezçiligi bir doldurup bolan ol deňizden bir damja ýaly zat biziň edýän çykyşym. Inni bu ediljek iş edildi. Yani gol yazmalar meselesinde şular ýaly bir gabaka diýişe ýol berildi. Kime değişiklik belli değil. Öwrenji derejesinde ýazylan goşgular magtumlyk adyna bitdi. Ýöne bu meselede umuman gol yazmalar meselesinde Sovet häkimiýeti ýyllaryndan beri ýan kaýdyjym ýaly başga da dawa döreden zatlar boldy. Indi şol hakykatdan magtumlyk degişlimi, degişli dälmi diýilen meselede öz döwrüne magtumlyk degişli diýilip hasaplanan ýöne magtumlyň kitaplaryna da giýirilen iň uly gol ýazmalarň birini Asly Maryňam Goýokçowasynyň Aşgabatyň eteginde Goýokçowasyň bolşýaly Maryňam eteginde Goýokçowasyň iki sany Goýokçowa, birinji Goýokço, ikinji Goýokço. Şo Goýokçowasynyň asly bolan edem soň Türkmenistanyň Owabozçylyk institutyna molum bolup işler. Kılıç Müllif diýip bir adam ýaş ýigitke 24 ýaşynda öýde 1922-nji ýylda dogulýar. Ýöne 1946-njy ýylda ýaňy uruş guturan badyna şu üýünni öz kakasy tarapyndan saklanyp galynan goşgulary getirip bol ýazmalar fonduna tapşyrýar. Olam iň uly bukçalaryň biri, ýa-ni magtumlyk degişli diýilip hasaplanýan iň uly gol ýazmalaryn biri. Näme üçin? Diňe şol ýöne şol Kılıç Müllif'iň öz getiren şol gol ýazmalary öz içine 214 goşguň alýar. 214 goşguň alýan bir ully bir gol ýazmalar toplumyny getirip tapşyrýar. Indi bulan umuman dilçilerin, arhivçilerin arasında ulu çekişmeden, gıdgın çekişmeden yüze çıkmana getiriyor. Näme üçin? Bular aýdýar, bu gol ýazmalardaky goşgular beýleki bukçalardan hini tapylmady diýär. Diňe diýär, häzirlikçe diýär ýeketek nutgoda diýär bu goşgular. Bu näme ödüň ýazan ulaýma diýär, diýip başlaýarlar. Onam 24 ýaşly ýigit Ola diýen men haçan bolup bu diýen goşgular men ýazyp geçişini onu ülferine bu diline magtumlyň dili dämi diýär. Şo döwre çenden mi diýatladyk geçeliň. Sovet häkimiýeti ýyllaryna edil şo 46-njy ýyla çenli magtumlyň goşgulary 4 ýedek neşir edilen 1928-nji ýylda Berdiker Babaýew tarapyndan çap edilýär. Bagışlan 1926-njy ýylda Berdiker Babaýew tarapyndan çap edilen ilkinji goşgular ýygyndasy olam öňaýdyşymy diýäli Pars elipbiinde çap edilýär. Türkmen diline ýöne Pars elipbidi sebäbi o döwürde 1928-nji ýyla çenli Pars elipbidi Türkmenistan territoriýasyna ýazylýan elipbi hökmüne ulandy. Ondan soň Latin elipbidi ýerilýär 1928-nji ýyldan 40-njy ýylyň ortalaryna şeýle. O döwürde onuň Latin elipbini 1940-njy ýylda ýene bir gedek magtumlyň goşgular çap edilýär. 41-nji ýylda ýene bir gedek, 44-nji ýylda ýene bir gedek. Umuman şo Kılıç Müllif ýa-ni bol ýazmalary getirýänçe 4 gedek magtumlyň goşgular çap edilýär. Indi ýöne şo 46-njy ýyla şenin tek magtumlyň mümkin bolan şo toplamaly gol ýazmalaryň tek dol derejede şo 350 san diýilýän zat tek toplanmady. Bir käbirleri ele salnan. Ýöne indi şu taýda gyzykly ýeri soň Kılıç Müllif'iň şo goşgularyny, şo getiren goşgularynyň hakykatdan magtumlyk degişlidigini görüp ýa käbir zatlar anyklanýar. Olam näde anyklanýar? Şo taýda şo başky çap edilen 4 tane kitapdaky goşgularyň hiç birine tek magtumlyk öz goşgusyna öz agalary barada, ýa-ni
Alamançılığa gidip yiten ağaları var yani Abdullah diyen ulu agat var son Mehmet Safa deyip ondan kişi var. İyidinden gidip şonu göllep yitirim bulun. Şolar hakkında hiç söz yok. Şu koşullarına. Şolara diye işte mağtumuluğun şolun adını getiriyen koşullar son tapılıyor. Yöne ilkinci edek şol Kılıç Müllif getirenine şol mağtumuluğun öz ağalarının adını tutuyan 3 tane koşulu var efendim. Ondan sonra şol Kılıç Müllif'in tarafını tutuyan adamlar aydı ya, spesyalistler aydı ya. Kılıç Müllif şunu öde yaran vardı. O mağtumuluğun olar yalı ağalarının adını nereden biliyor kadi? Tebe son başka beylek koşullardan, beylek kodiyalmalardan tapılan koşullardan şol yankı mağtumuluğun ağalarının adlar çıkıyor oraya. Şoň ödem spits yankı Kılıç Müllif'i gorap çıkış eden adamdan sözünün doğruluğunu tasdikleýär. Kılıç Müllif'in bilmegi mümkün dälin tek ögodal tapılan gol yazmalarının içinden tek mağtumuluğun ağalarının adı getirilýän hiç goşgy ýokdy. Şonam Kılıç Müllif ilkinji gedek şo goşgyny 46-njy ýylda getirenне şo goşgular yankı mağtumuluğun şo öz ağalarının adyny agdaýan goşgular peýda bolýar. Demek onda Kılıç Müllif bunu bilmeýän haky ýok. Indi yöne Kılıç Müllif şonu getirenne şo gol yazmalar Latin dilinde. Olama ýözi aýdýa boyun alýar. Men niýe buny ýadymdan ýazdym. Onam näme dip düşündir ya. On kakasy Kılıç Müllif'in kakasy şu ady ýadymda ýok. Öz döwrüne şiir ady medresesinde okan. 19-njy asyryň ahirlerini 20-nji asyryň başlaryna şo mağtumuluğun öz döwrüne 17-nji asyrda 18-nji asyrda okan şo medreselerinden biri bolan Kywan şiir ady medresesine bu Kılıç Müllif'in kakasy şo taýyp gidip okapdyr. Indi bu Kılıç Müllif'in öz beren gurruny. Bu gurruny hem öz döwrüne ýazyjy Hudaýberdi Halif ünsüren dinläp soň baňa gurruny berdi. Şu şaýatlaryň biri. Sebäbi Kılıç Müllif hakyndaky ýazylan makalalarda bu on biografiýasyna degişli şu bölek hakynda kendime maglumaty duş gelmedim. Inni şo Kılıç Müllif'in ýakyn tanışlaryna beren gurrunyna göre Kılıç Müllif bunu näme dip ele salýar? Kılıç Müllif'in kakasy öz döwrüne mardan entek revolýusiýa bolmaka bolşewikler häkimiýete gelmäke şol hiwa edip şo taýda medresede goýar. Ondan bundan bir güni bular şo medreseňem ýanky şu günkü umumy ýaşaýyş diýilen ýaly otoglary bar. Men geçen emede görkezdim şiir gadym ýanky mağtumuluğun okan ýeri bolan Bukaradaky Gögöldaş medresesinde ýanky talipden ýaşan otoglary bar diýip görkezdim. Iki gattany bar. Şolar ýaly otoglaryň birinde ýaşap ber bular. Indi bular eşik açmak üçin diwardan ýanky askyç divara askyç berkitjek bolýarlar. Ona otak çüýürýärlermi näme? Şonu şo diwarın aňarsynda ýene de bir gat diwarın ýa-ni bir boşlugyň bardygy ýüze çykýar, ýa-ni döwülýär. Diwar opurlýar da aňarlygyna şo da deşigeme de gelýär. Ondan Kılıç Müllif'in kakasy bilen bile de otogunda Täjikistanyň, Özbegistanyň gelen talipler bar eken şo da okap berýär. Onu bularym gadyklanyp ýa-ni bu diwarın opurlan ýerini giňeldip seredip başlaýarlar bolýar. Şo diwarın aňrýanyna diýe hakyky diwar bilen aralykda bir boşluk bar ekenine şo taý kitapdan gol ýazmalardan doldurylypdyr. Kimdir birileri şo odal şo taýda şo otogda ýaşap, ýa-ni şo şiir gaz medresesinde okap hem ýaşap giden odal talipler şo taýda öz kitaplaryny gizläp giden eken. Ýöne olam näme üçin gizleýärler? Şu wagtlaryň şu üýüne gidip ýene ýygyna dolanyp gelmek maksady bilen gidýän talipler şo kitaplaryny ýitirmelik üçin şeýdip gizläp gidýän eken her hili ýollar bilen. Ya alyp gömüp gidýän ekenler bir halta alyp, radat alyp, ýa sandyga salyp, ya da ýanky mescidiň bir ýerinde, ýanky medreseň bir ýerlerinde gizläp ýygyşyp gidýän ekenler. Indi bular ýanky giňeldip emele gelen ýanky deşigi o taýdan hemme gol ýalmalary çekip çykarýarlar da öwrenip başlaýarlar. Seredýärler ony, olardan o kitaplardan käbirleri, köýne kitaplar eken geçenki döwre degişli Pars, Arap Pars dillerinde goşguýadan ýakyn günden görüp käbir şahyrlarynyň akyllarlarynyň gol ýazmalary bar, arkiw materiallar bar eken. Käbirlerim türkmen dilinde bolup çykýar. Ýöne Arap Pars diline ýazylan elifbisi. Emma dili türkmen. Onuň bular näme diýip öz aralaryna ýanky 3 tane talip öz aralarynda bunu paýlaşýarlar. Ýagny Pars diline näketini täjik alyp gidýär, öýden alýar. Özbek dilinde, Jagaday dilinde ýazylanlary ýanky özbek alýar.
Türkmen diline ýazylandan içinde de magtumulyň goşgular, gol ýazmalar çykýar. Ol şol tanda bir giden başga eserler bar. Ýa-ni Kılıç Milliýewiň aýtmagyna görä ýöne şoň içinde magtumulyň ady bilen ýa-ni Iňsoňky bendinde magtumulyň ady getirilýän bir giden ýa-ni gol ýazma bar. Goşgular bar. Onam alka Türkmen diline näketini öz ýany bilen alkaýdy, ýani şol medreseň tamamlandan soň. Inni öýüne getirýär bu mara. Ýöne soňky Sowiet häkimiýeti, ýa-ni bolşewikler häkimiýeti rewolýusiýa üstün çykyp Sowiet häkimiýeti berkarar edilýär, häkimiýeti berkarar edilýär-de bular şoňky köne näme köneçil pikirlenme zada garşy köne miraslary garşy tiýatr alyp barýar. Esadan dini wagt edýän mollalara garşy, dini wagt etmeklige garşy, umuman köneçilik bilen baglanyşykly käbir zatlar iderlenip başlanýar, gadagan edip başlanýar. Ondan şol 30-njy ýyllaň tutlugyny käbir adamlar, şugulçylar öýe giren ýan adamlaryny atywa berdirjek bolsa, ýa-da uğratjak bolsa barıp şol hökümete barıp yalan maglumat bermek ýaly häsiýetlerim bolupdyr şugulçylaryň. Ýoklady bar edip görkezmek. Ondan üstüne eger olar ýaly bir tutark bar bolsa, ha köneden galan dini goşgular bar eken, ne Gurhan saklayan eken, diýilen ýaldatlardan bar bolsa barıp aýdyp gümüdüne gidirýän ekenler. Şoň üçin şular ýaly howpdan gorkup ýa-ni Kılıç Milliýewiň kakasy şo magtumula degişli ýa-ni gol ýazmalary hem käbir beýlek gol ýazmalary bir ýakyp ýok etmek bolýar. Ýöne şol aralykda Kılıç Milliýewiň aýtmagyna görä bular şol magtumula degişli goşgu diýilýän goşgularning hemmesini ýa tutýarlar. Kılıç Milliýewi ýakyndan tanıyan adamlar amaýdy. Kılıç Milliýewidir şahir diýip biljekler ýöne şeýle bir adatdan aşar ýady bar. Magtumulyň bir goşguty barda ýat bilýän eken diýerler. Şonu ýakyndan tanıyanlar. Şonu ýaly bu şagirdden eýem kakatyndan birinciden hat ýazma öwrenýär, hat okuma öwrenýär. Ýödem esadan şo magtumulyň goşgularyny jan teli bilen şeýle halat şeýle söýüp şonu ýat tutýar. Oglanlygyndan. Ondan ahir soňy şol ýa-ni 30-njy ýyllaň tutlugy, 37-nji, 38-nji ýyllaň tutlugy gelenni buny kakada ýa-ni gaýjym ýaly buny ýakyp ýok edýär. Ýöne aýdýar oglum, bizni bu goşgulary eýem ýatdan bilýär. Eger geljekde kimdir bir ýerine ýazyp bermeli bolsa, ýa ýol berilse bu zatlara sen öz ýadyňdan ýazyp berýärsiň diýerler. Indi Kılıç Milliýewiň kakasy şo maglumata görä şo 30-njy ýyllaň ahyrynda aradan çykan bolmaly. Doly bilenmek haýsy ýyl aradan çykan. Ýöne soň Kılıç Milliýew görýär magtumulyň goşgulary eýem 40-njy ýylda çap edilýär. 41-nji ýylda ýene çap edilýär. 44-nji ýylda ýene çap edilýär. Ona Kılıç Milliýew görýär-de magtumulyň goşgulara gadagan däl eken. Indi tutlugam ýatýar. Uruş sebäpli garma uýurmuluk bolýar-da, odal kyal 37-nji 38-nji ýylyň tutlugam inni edil odal kyal bolanok. Şoň üçin üstüne de Kılıç başlaman Kılıç Milliýew diýip oturýar. Kılıç Milliýew diýip ýazyjymyz bar. Kılıç Milliýew. Kılıç Milliýew hem inni ýanky şolar ýaly magtumulyň goşgulary çap edilip durulan soň gelýär menem özümizde bar bolan goşguň arkiwi erteň menne goşgularam bular üstüne goşdyna geljek neçelerde çap etsinler diýip bar ýa gün arkiwa. Arkiwa bar ýa da arkiwa barmadan öňe oturýar da şu hemme ýadynda goşgulary öz öwrünen latin harpynda, latin elifbisinde ýazýar. Täze mektebi, ol mektebe gidende şo jogurda latin elifbisinde okudylýardy. Aýdyşym ýaly 28-nji ýyldan başlap 40-njy ýylyň ortalaryna çendi latin elifbisi ulanýar Türkmenistan territoriýasynda. Kılıç Milliýew hem 22-nji ýylda dogranlygyny göz tutsak mektebe eger 7 ýaşynda mektebe giden bolsa 29-njy ýylda eýem şo latin elifbisi giýirilen döwründe mektebe gidýär. On alan bilimi hem alan öwrünen elifbisi hem latin bolýar. Şoň üçin bu näme diýip oturup ýankyny öz bilýän ýadyndan bilýän hemme şo magtumulyň goşgularyny latin elifbisinde ýazýardy. Getirmem arkiwe we gol ýazmalar institutuna berýär. Ondan bu başlanýar ýanky sen özüň ýazan bolaýmy buni nirden aldyň näme üçin beýlek gol ýazmalarda gawat dilen okdat diýip dawa başlanýar. Ahyrky netijede ýönetim komissiýa düzülýär. 50-nji ýyllarda Şaja Batyrow Türkmenistany ýollaşyk edip berýär. Komissiýa düzülýär. Hatda bu mesele Şaja Batyrowyň özüne şimdi ýetirilýär. Ýani şular ýaly mesele we nähil pikir edýär.
Olam ýazylaryň özüne salat alýar. O jogurda Berdikir baba hem ýazyjy Berdikir baba hem diri mawtum müýin ilkinji Sovet häkimet ýyllarynda ilkinji goşular eserlerini ýygnap çap eden ýazyjy hem arhivçi hökmünde şahyr hökmünde Berdikir baba hem bu meseleye gatnaşýar. Umman arhiv işgärleriniň agdalarynyň spesialistlerin ýa-da komissiýa agdalarynyň aglabatyny tesirme bilen şo Gylyç Müllüýewiň getiren goşularyny mawtum bolýan goşulary diýip kabul etmäge dogry esas bar diýip bular tasdikleýär. Garşy çykyş edenlerim bolupdyr. 2 tane adam garşy çykyş edýär, umumyň ullukan komissiýaň agdalaryndan ýöne aglabasy şonu kabul edýär. Näme üçin? Sebäp şeperçilik taýdan Gylyç Müllüýewiň getiren goşulary hakykatdan mawtum bolýan diline ören ýakyn bolup çykýar. Ören şeper bolup çykýar. Onuň olar aýdýar. 24 ýaşly oglun şular ýa gyýtka wagtyň içinde aýdaly şol 16, 17, 18 ýaşdan ýazyp başlapdyr diýilende de 214 sany goşuny gyýtka wagtyň içinde bular ýaly şeper derejede ýokary kämil poetik edildi edir mawtum bolýan öz stiline ýakyn edip ýazyp bilmezdi diýip netije çykarýarlar. Şonu diýmek üçin hem dogry esas bar. Hatda şu arada şol makalasynyň bir ýerinde Anurwan Aşyr filminiň doktory mawtum bolýan goýalmalarynyň geriňe wagtly şu makalasynda gurumly makalasynda bir masal getirýär. Özüňiz ýa gözüňe getirip görüň diýen. Hadiýa iň bir önümli işleýän Sowet döwründe iň bir önümli işleýän dehini şahirler bir Gurbannadır, eridir. 30 ýaşynda aradan çykýar. Yaş aramydan gidýär. Ýöne şu döwre çenli 30 ýaşyna çenli ýadan hemme goşular toplanyp Serpaý ady bilen 1977-nji ýylda 70 ýaşynjy ýylda aradan çykýar. 77-nji ýylda da Serpaý ady bilen goşular ýygnasy ulur kitap edip çap edilýär. Şonda da 170 ýaşlany goşu ýazyp ýetişipdir. Şu awtoryň aýtmagyna görä men sanap görmedim. O Serpaý kitaby mende de bar. Men oturup sanap göremek bolýan ýa-ni şu awtoryň aýtmagyna görä 170 ýaşlany goşu ýazypdyr. Iň önümli işleýän şahirlerden biri şu 30 ýaşyna çenli 170 ýaşlany goşu ýazypdyr. Emma 24 ýaşyna çenli mawtum bolýan adynyň goşu ýazan bolsa Gylyç Müllüýew olam 214 sany goşuny getirýär. Şolar ýar kämil goşuny 24 ýaşyna çenli şo ýazyp ýetişdimi kaşa diýip gümanlary dörýär, soraw dörýär. Oňa da o sorawga da jogap berip bilen oklar garşydaşlar. Hawa diýip bilen oklar. Ödem şo ýanky goşularyň içinde türkmeniň diýen goşu otanmaz. Jeyhun bilen Bakry Hadar arasy çöl üstünden öter ýeli türkmeniň. Gülgün çöse gara ödem garasy Garadağdan ýer sili türkmeniň diýen goşu oýnan amala ýanky Gylyç Müllüýewiň garşydaşlary sen ýazypsyň diýerler şonu. Teýa şo getiren goşularyň içinde şo goşulma bar. Umumyň ana şonu şo kabul edilýär. Gylyç Müllüýewiň getiren goşulary da şo nowatdaky 1959-njy ýylda Ulu Gowrumly täzeden mawtum bolýan goşulary kitap edilip çykarylanda şo Gylyç Müllüýewiň getiren goşularym şol goşularda şol kitapdaky mawtum bolýan goşular diýilen goşularyň ağırlagy bölegini şol awara dedi. Ana şey dip şol işe şu arhiv işine mawtum bolýan mirasyny dikeltmek işine Gylyç Müllüýew ödegünde ullukan goşun toşýar. Ýöne on garşydaşlary bar ümzüm oturanoklar. Şolar şak tek Gylyç Müllüýew 1980-nji ýylda 58 ýaşynda aradan çykýança şoňa garşy makala ýazmaklaryny şonu eýdip toslap tapan ýa-da mawtum bolýan arhiwi diýip sen bir zady toslap getirdiň diýip şoň üstüne hapa dökmeklerini dowam etdirýärler. Soň ol aradan çykandan soň ya edebiyat ve sunwat gazetinde bir makala çykýar. Edebiyat ve sunwat gazetinde makala çykýar 1999-njy ýylda, 80-nji ýyl aradan çykdy diýdik. Aradan 19 ýyl geçenden soň Edebiyat we Sunwat gazetiniň redaksion makalası çykýar. 21-nji maýynda şonda da mawtum bolup prawyň çap edilmedik goşulary Gylyç Müllüýewiň gol ýazmalaryndan atly makalada umumyň şoň Gylyç Müllüýew toslap tapypdyr diýilen goşuly diýilen pikiriň ýalanlygyny subut edip redaksion kollegiýa 10 tane delil getirýär.
10 tane delil getirip şonum doly şo pikirin, yani şo goşgulan Kılıç Milliyet tarapyndan ýazylyp bilinjekdigini inkar edýän subutnamalar bilen şonu paş edýärler. Üstesine de şo gaziýetiň şo sanyna Kılıç Milliyetiň aýaly Nurjaman Milliyewanyň iýdarlanma atly ýatlamalarynam tekst ýerleşýär. Ýagny oňgulat hökmetdeşlik geçirýär, şo ýurda aýal Nurjamal Milliyewe direken şu gün diýerdiň däldigini biz bilemok. Şonna şo görgüli aýdýar şo aýaly. Şo diýä şular ýa şu töhmetlere öz üstüne atylýan töhmetlere çydaman ärim diýä 58 ýaşynda intak ýene ýaşamaly ýurunna diýä ýüreginden tutup gitdi diýä. Öňem diýä doktorluk ýanky almy derejem şu atylan töhmetler sebäpli berilmedi. Bolmasa alymlaryň filosofiýa ilmläriniň kandidat diýen dereje berilen eken Kılıç Milliyewe. Öňem doktorluk almaga da munasyp adam. Mawtumulyň edebi mirasyny öwrenmekde we filosofi hökmünde iş ýadan şolurda köp iş ýadan adam. Ýöne şoňa bermediler diýä. Şo atylan şyltaklar sebäpli. Şoňa çydamanam diýä 58 ýaşynda ýüregimden tutup gitdi diýä. Şo barada da maglumat bar. Şolam şo dawa döredýän şo bukjada dilçilerin arasynda, umman arkiwi işgärläriniň arasynda, bilermenliň arasynda 1123-nji bukja dili atlandyrýar. Şo nomer bilen, şo belgi bilen şo Kılıç Milliyewiň getiren gol ýazmasy şu gün kuneçenem saklanýar. Türkmenistanyň Ulumlar Akademiýasynyň Milli Gol Ýazmalar Institutunyň arkiwinde. Umuman inha şular ýaly bir taryhy we gol ýazmalar bilen baglanşykly bir zat gurgun edilmeli. Orta Mawtumulyň gol ýazmaları bilen şu möhüm waka hakynda da men durup geçmeli diýip hatapladym. Sebäbi şu gün kuneçenem şo dawa edilip gelýär. Inni käbirler aýdýar, Kılıç Milliyew öde uruna hakykatdan hem çeper goşy ýazmak başarypdyr diýä ýaşlykdan. Onam diýä matama bilen lakam bilen ýazýan eken diýä. Şonam hakykatdan hem şu öde uruna redaksiýalara da getirýän eken. Olam näme üçin matama adyny ulanypdyr? Sebäbi öz ady bilen getirenne gaty ýaş bolan soň oňa bu ýetmezçilik edip on goşularyny çap etmeýän eken. Onam bu näme edip başlaýar? Halkyň içinde, türkmenliň içinde matama ady bilen 19-njy asyrda bir adam şahyr ýaşap geçipdir diýip şoň adyndan bir klasik ehengde stilli goşu ýazyp başlaýar. Şol adlaryny tawşyrýar. O goşulan şo matama bilen berilen redaksiýalara berilen gaziýet jurnallaryň redaksiýalaryna berilen goşulan näçetin çap bolanyny hakynda mende maglumat ýok. Ýöne şonu şu Anna Urban Aşirif öz makalasynda da belliýär. Şonam diýä öz döwründe Aşir Purmeredow arkiw işgäri asly Eýranly türkmenlerden öz döwründe Türkmenistana göçüp gelen Aşir Purmeredow gaty köp iş eden Mawtumulyň mirasyny edebi mirasyny dikeltmekde de toplamakda da çapa taýýarlamakda da zehin adam alim şol bir makala ýazýar. Matamy kim diýen at bilen şonda da Aşir Purmeredow hem şuhe bildiren adamdan biri ýöne olar näme suwut edip bilen eger Kılıç Milliyew matama bilen goşu ýazyp gelen bolsa onu o goşular näme üçin Mawtumulyň ady bilen getirilen goşulardan çykan o. Onu ol hemme goşularyny matama ady bilen bermen Mawtumuly ady bilen berýärler eken. Ýöne näme üçindir? Aýratyn bir bölek goşuny 214 goşuny Mawtumuly gol ýazmalaryndan diýip getirýär. Matama ady bilen ýazan goşularam aýratyn 38 sany goşu şoň ady bilen çykýar. Ýöne ol aýratyn goşu. Şoň şuň Kılıç Milliyewiň tarapdarlary aýdýar. Matama ady bilen ýazypdyr ýöne ol öz adyndan ertilen goşular redaksiýalara beriljek. Bolan goşular onam çap etmeýändirler. Şoň üçin öz ady bilen ýazman matama ady bilen ýazýar. Ýöne näme üçin o goşulary onu Mawtumulyň goşularynyň içine sokup bir matamam diýär hiç kim bilen Mawtumulyň diýen berip bilýän eken. Ýöne şonu etmeýändir. 38 sany aýratyn goşu öz tarapyndan ýazylan goşuny ol matama ady bilen ýazypdyr, onu aýratyn saklapdyr. Ana şu meseleň ýanky tarapy bar, şonum birazajyk tirin şu meselede üntüňi çekjek boldum. Inni ýanky ýene gaýdyp gelýär arkiwli meselede ýöne çeperçilik taýdan gaty goşok goşular. Şo Kılıç Milliyewiň goşgusy ödem çeperçilik taýdan ýokary derejede kämil derejede ýazylan goşgular öz döwründe şular ýaly çekişme döreden bolsa
Ýöne näme şüýün soňky döwür 1987-nji ýylda ýanky Daşoğuz vilayatynyň bu wada etrabynyň Awadan Daýhan birleşiginiň bir ýaşaýjy Tirkiş Nurjanow diýilen bir adamyň öwrünje derejesinde getiren goşgularyny hem şin dawada öretmän Alagatdin çap edilýär. Men ana şo tapawudyny görkezjek bolýan. Şo Sowet döwründe ýanky mesele gaty jogapkärçilikli çemeleşip, komissiýa döredilip, ullokan çekişme, diskussiýalar bilen ses berilip, her kimin sesi dinlenip, argumentleri getiren delilleri dinlenip, öwrenilip, ahyrdan köpçüligiň sesi bilen karara gelinip çap edilen eken. Şo döwürlerde 50-nji, 60-njy, 70-nji ýyllarda ýöne näme üçin öwrenje goşgulara gerek gelenler. KP yerine KP ýok. Bugun san yerinde durmayan goşgular. Hiç bir tankyda döw gelip bilmeýän goşgular. Olar näme üçin Alagatdin Magtumulyň ady bilen berilmeli? Onam näme üçin ullokan komissiýa çöde nokta haýtadyr bir Abdurrahman Mülkamanow ýa diýilen ýaly bir tane adamyň karary bilen çözülmeli. Ana şo bizi gynanlar ýa. Ne şu mesele bizi alada goýan mesele. Şular ýa jogapkärçilik diýmek, alymyň derejesi şeýle pese düşdi, düşen ne bolýar? Alym ana şo derejeye düşürildi, şugun kugun. Gol ýazmalar alma, tekstologiýa alma diýilýän zadyň öňe şo derejeye düşürildi bolýar. Bir tane adam ýedenli de otyr. Şeýdi bana Magtumulyň mirasyna urgurlýar. Biz bu meselede gelecekte de gerek bolsa yine gaýdyp gelers umuma. Ýöne şugun kugun biziň hem şunu alada bildirmeli meselemiziň biri şu. Indi Balaýny aýdaly Magtumulyň şo ýa-ni gol ýazmalary, goşgulary bilen baglanyşyp bir mesele. Ýönünni Magtumulyň obrazyny öğretmek. Magtumulyň kanoniki şeklini öğretmek. Diýilen mesele de Sowet häkimiýeti ýyllarynda esas möhüm meselelerin biri bolan. Indi Magtumulyň kanoniki portretini şeklini öğretmek diýilende biz näme gödüne getirýär? Magtumulyň ebedileşdirmek, ýa-ni bir Magtumulyň nähili sapatda bolupdyr diýilen mesele ortaga gelýär. Sebäbi kitaplar çap edilip başlanýar. Eserler çap edilýär. Indi ony bir kitaplarda onun suratyny bir zat edip ýerleşdirmeli bolsa, Magtumulyň o döwründe näme fotoaparat bolmady, surat aparaty bolmady. Oturup on suratyny çekenem bolmandyr, iň bolmanda biziň şu döwrümde ýetmeýändir näme Magtumulyň suratyny bir çekipdir diýip. Islam dini o döwürde adamyň insanyň suratyny çekmekle gadagan edýär. Ondan netijede biz Magtumulyň näme iltipatda bolanyny biz bilemizok şu gün. Sowet häkimiýeti ýyllarynda da şo mesele ara maslahatlaşynanda da bular nähil surat çap etmeli, şoň nähil surat ýerleşdirmeli, Magtumulyň kitap çap edilýär. Ýöne bir nähilde bir adamyň şeklini biz ýerleşdirmeli diýip bir mesele ortaga atylýar. Şoň üçin bular näme edýär? Konkursy bilan edilýär. 1947-nji ýylda, ýagny Magtumulyň şo döwre çenini aýtdyk, 44-nji ýyla çenini 4 sany goşgular kitabı çap edilýär. Urşutoranda ideýany bilen indi biz diýä Magtumulyň kanoniki portretini öğretmeli diýilen karara gelýänlerde konkursy bilan edýärler. Tutuş öden diňe bir Türkmenistan SSR-niň territoriýasynda da tutuş taýýur boýunça. O döwürlerde bir döwlet bolan soň Türkmenistanyň bir ýöne bir taýýur respublikalarynyň biri bolan soň köplen şular ýaly şäherler tutuş SSR derejesinde, Sowet Soýuzy derejesinde oglan edilýärdi konkurslar. Ondan tutuş konkurs oglan edilýär Sowet Soýuzy boýunça. Şonu şo konkursda şo döwürde 47-nji ýylda 23 ýaşyndaky suratkeş, hudojnik biziň ýyldaşymyz Aýhan Hajiýew. Üstün çykýar. Aýhan Hajiýewiň çeken portreti, Magtumulyň portreti çeken portreti birinji jurnalye. Bilim elbetde bir TV-ge da biziň öz türkmen şekillerini sunmatymyzyň wekiliniň şu ýeňiji bolmagy sebäbi türkmeniň öz obrazyny elbetde türkmen döredilýär. Ondan indi bu Aýhan Hajiýewiň özi kim? 23 ýaşly bir ýigit diýdik.
Ayhan Hacıýewiň özi 1924-nji ýylda Aşgabatyň etegindäki Bagyr obasynda dogulun. Ödem kiçijik ýaş çağalygyndan surat çekmege gaty gowurýan eken. Eýem 13 ýaşynda bir aýtdyk 24-nji ýylda doguldy diýdik. 24-nji ýylda dogulan bolsa 44-nji ýylda 10 ýaşan bolýar. 47-nji ýylda 34-nji ýylda 10 ýaşan bolýar. 37-nji ýylda tutuş tabiat saýdy boýunça çağalaň arasynda mekdep okuwçylarynyň arasynda surat çekmek boýunça geçirilen konkursda bäsleşikde ikinji orun alýar. Bizim şo illeşimiz Ayhan Hacıýew. Soňam orta mekdep tamamlandan soň Aşgabatdaky çeperçilik uçuşýatyna okuw ýerýär. Şo ilk döwürde döwredilen okuwjalarynyň birem şol Şota Rustavelli adynyň çeperçilik uçuşýaty şol okuwjalarynyň biri bolýar, şoňa ýerýär okuw. Soňam onu tamamlabam Moskwa institutu okuw gidýär. Surikov adynyň çeperçilik institutu diýip köne institut bar, şuň kunem bar Moskwada. Şoňa okuw ýerip, şoňa üstünlikli egzaminlerden geçip, şoňa okap ýören student talip ýigidi be. Ondan şo ýanky konkurs elan edilenni intek elan edilmäke Ayhan Hacıýew öýde gurrun berýär. Tek diýe Magtumulyň portretini öğretmek barada, obrazyny öğretmek barada konkurs elan edilmäke oň öýdi bu Magtumulyň düredijiligine, şygyrlaryna aşyk bolup, şoň obrazyny öğretmek islegine külkülme düşýär. Şoň isleги bilen gurşalan eken, tek elan edilmäke. Seredin öýdi şo konkurs bolmaka entek Hudaýyň öýdi şonu bir ruhlandyran ýaly. Ondan bu näme diýär? Şo garrygala gerke obasynda, şo umman garrygala etrawyna Magtumulyň nebereleri ýaşaýan eken. Magtumulyň özünden nesil garanyp geçenki gepleşigimde aýdyşym diýär, ikowly çağaka gara hastalyk keselinden, mergi keselinden we aradan çykýar ýöne agalary Abdulla bilen Mehmet Sapan çağalar var eken şolaň nebereleri häzir hem şu gün içinden şo umum garrygala tebitlerine ýaşaýan eken. Bu näme diýär? Şolaň neberelerini tapýar. Şo taýlar baryp umuman dillen dile geçip gelen bir milli tradisiýalar we gurrunlar we rowaýatlar we hekaýatlar we şolaň dilinden şol nesilden nesile geçip gelen o rowaýatlar üstübilen şo döwürde 17-nji asyrda adamlar nähil giyinipdir. Erkek adamlar esasen Magtumulyň döwründe nähil giyinipdir. Olaň sypaty nähil bolupdyr. Oňam şo günkü döwürde olaň ýüz keşfi nähil. Şo Magtumulyň ýa agalarynyň nebereleriniň ýüz keşfi nähil. Bu ne öwrenýär? Diýmek Magtumulyň öýde döwründe şoňa bir ýakynrak bir keşipde bolanlar diýilýär. Bu netijäge diýär-de umum obraz döredýär. Portret döredýär. Magtumulyň eýem şol konkurs elan edilmäke, bäsleşip elan edilmäke eýem şoň keşfini 5 ýylyň ýalňyşmaýansam 5 ýylyň dowamynda diýär, men çekdim diýär. Şo şekilni, şo obrazyny 5 ýylyň dowamynda. Men hatda diýär düşme girdi diýär. Ayhan Hacıýew bir interwýusynda ol Pahir bolla gorguly 1998-nji ýylda ýöne ýadyma düşýär. Şondan telewizion üçin interwýu alynanda Magtumulyň diýär düşme girdi diýär. Şo tapatda men düşme girdi diýär. Özüm hem diýär bir şo ýalyrak gödegine getirýärdim diýär. Ýöne şo düşme girenden soň hakykatdan hem diýär bir hilim maňa diýär tasdikleme gelen ýaly boldy diýär. Sen şonu gödegine getirişiň hakyky dogry, Magtumuly şeýle bolupdyr diýilen ýaly. Onuň şonam diýär şo düşmede gören obrazym men diýär soň döredip başladym. Indi şo 47-nji ýylda şo bäsleşik elan edildi, şonda ýeňi şadanly diýdik. Ana şonda da şo döredilen portret, şo ýeňi şadanyň portret, naş portret. Ne şo Ayhan Hacıýewiň 23 ýaşynda tamamdan çeken 47-nji ýylda çekip guturan portreti şu. Ne şoňa da şunam soň ýürüýte komissiýa o konkursda ýürüýte komissiýa döredilýär. Oň içinde tungo töwrejjiler bar, oň içinde suratkeşler, hudojnikler bar, arkiw öwrenjiler bar. Şolaň umumy sesleriniň köpçüligi bilen şu inha Magtumulyň kanonik, ýagny ebedileşdirilen portreti, ýagny nusgalyk portreti diýilip elan edilmeli diýilýär.
Şolam şondan beýlägem Mawtumulin kitaplar çap edilenine ya Mawtumuli bilen baglanşykly islendik bir çap edilenine şol ýanky obraz şu ebedileştirilen obrazda çap edilip başlanýar. Soňdan biraz wagt geçenden soň Ayhan Hacıyev Seydin portretini döretmek boýunça elan edilen konkursda ýeňiş kazanyp Seydin obrazyny döretdi. Soň şo döwürde Molla Nepesiň portreti Ayhan Hacıyewiň döretdiği portreti ýeňiş kazanyp Molla Nepesiň kanoniki obrazyny Ayhan Hacıyewiň döretdiği obrazy kabul edilýär. Soň Zeliliň portretini döretdiýär, olam kabul edilýär. Döwlet Mehmet Azadyň obrazyny döretdiğim Ayhan Hacıyew. Bu meseleni men näme üçin aýratyn gowazga otýar? Garaşdyrlyk ýyllarynda Mawtumulyň kanoniki portretini, obrazyny ýok etmekde de käbir işler edildi. Ýöne bir bellemeli zat, şol Sowet häkimiýeti ýyllarynda ýadyňyzda bolsa, Mawtumulyň heýkelim döredildi 1971-nji ýylda. Onu men görkedeýin de 1971-nji ýylda Mawtumulyň ýadygarlygy dikildi. Ýadyňyzda bolsa, Aşgabatda ýaşaýanlar, ýaşamaýanlaram bilýändirler. Şu meşhur Mawtumulyň şu ýadygarlygy İçeri İşler Ministerliğinin edil garşatyndadyr. Bilýän bolsaňyz. Şu taýda 1971-nji ýylda Nowatdaky Mawtumulyň ýadygarlygyny urmak boýunça da bütün taýyl konkursa elan edilýär. Aýdyşmaýan odal şol tabiat taýyl döwründe tutuş taýyl boýunça elan edilýär. Şonda da konkursa kim üstün çykýar? Belarusyň paýtagty Minskli Belarus heykeltaraşy Viktor Popov diýilen adam şo konkursa üstün çykýar öz eskiýeti bilen. Ondan indi bu ýadygarlygy dikmek üçin Viktor Popov aýdýar, maňa diýär, bazalt daşy gerek diýär. Berk daş, bazalt daşam, dağ daşlarynyň bir görnüşi, dağdaky daşlaryň bir görnüşi gatyr berk çebigi daş ol. Şu maňa diýär bazalt daşy gerek diýär. Onuň şol talep edýän bazalt daşyny Ermenistandan tapýarlar. Onuň şol ýanky ýadygarlyk üçin diýerulan şo daşy Ermenistandan ýürüýti ýük ulowy bilen getirýärler. 71-nji ýylda. Oňa da şo daşy ýuwanmakda da şo bazalt boýunça işleýän Ermenistanda işleýän nakkaşlar, ýanky daş boýunça işleýän nakkaşlar Grigoryan hem Aganisyan diýilen ýanky heykeltaraşlar gelýär. Gelibem şu ýanky Viktor Popow kömek edýärler. Viktor Popowyň özi ol skulptor, heykeltaraş ýanky şo umumyň obrazyny döredýän. Ýöne bu daşy ýuwanmak boýunça işlemegem agar hukukly iş bolup ören jogapkärçilikli iş. Şoňa da ýürüýti Ermenistandan iki tany heykeltaraş gelip şoňa kömek edip şu ýadygarlygy 71-nji ýylda şolar bilelikde döredýärler. Ýöne Mawtumulyň şu ýüz keşfini şu heykelde dikeltmekde şol ýanky Viktor Popowyň Ayhan Hacıyewiň döredýän kanoniki portretini esas edip alýar. Şundan alýar nusgany, şunu edil şo duruşyny nusk edip alyp daşda diýirildi. Indi bu 71-nji ýylda bolan waka ödem şu nemäň dikeldilen ýeri bar, şu ýadygarlyk. Ören bir möhüm ýer, näme üçin? Şu ýadygarlygyň ýerleşýän ýerini ozal Bahaý dininiň kilisesi mescidi ýerleşýän eken. Ödem ol mescid Bahaý dininiň tutuş dünýäde birinji gezek kurulan kilisesiniň bolan ýeri şu taýda. Näme üçin o Bahaý dini nähildi? Bahaý dini Iranda 19-njy asyryň ortalarynda Iranda peýda bolýar. Iranda da oňam düýün tutan Bahaullah, hakika ady Huseyn Ali Nuri 1917-nji ýylda 1817-nji ýylda dolup 1892-nji ýylda aradan çykýar, 75 ýaşa. Şol bir täze bir din döredýär. Odam öz bolsa bu din bir dinem däl, ol näme diýär?
Hemme dininden düýünne bir Hudaý bar. Hemme dinlerin bir zat hakkında gurrun edýär. Ýöne öz aralaryna şo terminle üstünde, düşünceler üstünde davalaşıp konflikt, öz aralaryna ýa-ki oňuşmazlyk, düşünşmezlik döredýärler, öýler sebäp bolýar. Şoň üçin diniň hemmesini men birleşdirjek diýilen ideýany öňe sürüp, özüni ähli dinleri birleşdiriji wagt netigatçy diýip elan edýär. Bahawullah. Şonam şo dinem oň ady boýunça şoň ýygyna eýerçiler şoň ady bilen baglanşdyryp Bahaý dini diýilýär. Ýani Bahawullahyň dini, Bahaý dini diýip elan edýärler. Ol din bolup ýene döwür edýär. Yani din bol dinim däl ol. Ol hemme dinleri birleşdiriji bir taglimat. Özlerim näme diýär? Bir mukaddes kitap hökmünde ýanky netigatlar bar, Bahawullahyň netigatları bar. Bahawullahyny ruhlandyran muallim ma, oňam netigatlar bar. Ýöne bularda aýratyn bir mukaddes kitap diýip kitap ýok. Bular näme diýär? Bular hemme diniň mukaddes kitaplarynyň öwrenilmegine de ýol berýär. Bir garşy däl diýär. Biriň diýär kelifelenmede, biriň mesçitlenmede gelip wagt etjek bolsaňyz, islenip diniň adyndan hem wagt ediberiň diýär. Ýöne biriň dinimiz gowy din siziň dininiz erwet dini bilen düşünjeden uralmaz. Biriň mesçitlenmede oňa orun ýok diýär. Biriň mesçitlenmede bir Hudaý wagt edilmeli, haýsy at bilen tutadym gelse o Hudaýyň adyny tutuber. Ýöne şu Hudaýyň birdigini islenip diniň wekiliniň hem şu Hudaýyň adyny özüçe şol atda tutady gelse şoňa da ýol bermäge haky bar, şonam kabul edin diýär. Şonam kabul edin. Hudaýyň adyny Allah diýip tutuşakmy? Tutuber. Hudaýyň adyny Bog diýip tutuşakmy? Tutuber. Hudaýyň adyny Budda diýip tutuşakmy? Tutuber. Krishna diýip tutuşakmy? Tutuber. Ýöne bir din, beýleki dinden ýokary dinen düşünjäni wagt etmedi. Hemme diniň hem düýbünde şo bir ideýa dur. Bir Hudaýa bolan gullukdur. O bir Hudaýyň adyny paýlaşman, paýlaşy bilmän araňyzda uruşmaň diýerler. Ol diňe adyň üstünde uruş. Şo dawaň men soňuna ýetjek, men şu dawaň soňuna çykjak diýip şu ideýa bilen çykyş edýär. Muna elbetde näme diýär musulmanlar, şaý musulmanlary eýderlap başlaýarlar. Muallymyny öldürýärler, bu özüni öldürjek bolýarlar, bu özüne ýakyn bir katan eginleşini tutup öldürýärler, atyp berýärler. Tamam. Bilam gaçyp çykmaly bolýar. Daşary ýurtlarda ýaşamaly bolýar, başga ýurtlarda. Ýöne şoň gaçyp çykan, Eýrandan gaçyp çykan tarapdarlarynyň käbirleri Türkmenistan territoriýasyna gelýär. O döwürde Türkmenistan respublikasy hem ýok, ýöne Türkmenistan o wagt Ors şahyna, Ors imperiýasyna degişdi. Türkmenistan territoriýasy. Bular näme diýär? Ýankylar gaçyp Ors imperiýasy tarapyndan kontrolga alynan Türkmenistan territoriýasyna gelip gaçyp atylýar horýarlar. Bunam Ors paşahynyň fermany bilen olar kabul edýärler. Şo döwürde müňden goňrak adam gelipdir diýerler. Şo näme arkiv materiallaryny näme. Ondan bular näme diýär? Bide diýär mesçit gurmagy ruhsat berýän diýip Ors paşahynyň ruhsat sorýarlar. Türkmenistan territoriýasyna gelen ýanky Eýranly Bahaýistler. Ondan Ors paşahy 1902-nji ýylda ruhsat berýär. Şo 1902-nji ýylda da Aşgabatyň merkezinde şo Bahaýistler mesçidi ýani kelisesi gurup başlanýar. 1907-nji ýylda da tamamlanýar. Onuň şol mesçid, şol kelise nähil görnüşde bolupdyr, näşon suratam saklanypdyr. Şol ene şu Mawtumulin ýadygarlygynyň duran ýerinde ne şolar ýaly Bahaýistlere degişli, Bahaý dinine degişli mesçit bolan, ýani kelise bolan. Soň Sowet häkimiýeti ele alandan soň elbetde olar köp sany beýleki dinler bilen birlikde Bahaý dininem gadagan edýär. Soň bir ýöne o mesçidi saklaýarlar. Arkitektura bir tarihi bir bina hökmünden saklap galýarlar. Onuň içinde surat galeriýasyny döredýärler. Sergizany döredýärler. Ýani mesçidiň içinde, mesçidem saklaýarlar. Soň 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer tutarmasynda aranmasynda ýanky mesçidiň belli bir bölegi ýumrulýar. Ýumrulan soňam buny saklaýarlar, onuň ýene tarihi bir bina hökmünde. Soňunda 1963-nji ýylda şonun soň ýanky ýumrulmak adamlaryň üstüne bir ýumrulmak kup bar diýip 63-nji ýylda ony dolu ýumrup aýyrýarlar da şoň ýerine park döredýär.
Son aradan 63-nji ýyl bolan bolsa 71-nji ýylda Magtumulyň ýadygarlygy şo taýda dikeldildi diýdik. Diýmek aradan 8 ýyl geçenden soň şo taýdaky döredilen parkda şo meçidiň ýerleşen ýerinde Magtumulyň ýadygarlygyny dikmeklik, ýadygarlygyny oturtmaklyk karar edilýär. Şuňa öňden bir hili simbolika zat. Näme üçin? Sebäbi şol Magtumulyň özi adamlary birleşdirmek, tire taýpalary birleşdirmek, umuman adamzady birleşdirmek, agzalalygy ýok etmek ideýasyny öňe süren bir akyllar. Onun oňa ýadygarlygynyň dikilen ýerim öz döwründe ähli dinleri birleşdirmek ideýasyny öňe süren Eýranly wagt niyeti gatçy Bahawullah ideýasyny gollanlaryň meçidi bolan. Şuňa öden bir hili simbolika zat adamlar. Şol ol adam Bahawullah dine garşy çykyş eden adam däl. Dinleri birleşdirmek, şolary barlaşdyrmak, şolary uňuşdurmak, adamyň biri-birine bolan hormatyny bir dawararandyrmak. Ideýasyny öňe süren adamyň şol tagdimeti esasynda şoňa eýeren adamdan meçidi bolan. Ana şoň ýerine, şo ýumurlan meçidiň ýerine de Magtumulyň ýadygarlygyny dikeltmeli diýerler. Men şunda bir hili ödüme, şular ýa bir simbolika zady bar, ýani belgel şo döwrüňem ýolbaşçylar, Sowet häkimetiniň ýolbaşçylar başga ýerden gurup bilýärler. Ýöne şolaryň bir hili gursagyna ýanky bir ideýa salynan, şol bir hili şol islegi bir hili ýokardan salynan ýaly bir ýerde gurjak godan şu taýda gurum diýilen ýaly bolýar-da. Inni şonam aýtdyk ýanky Belarusiýaly heýkeltaraş Viktor Popowyň proýekti esasynda şol döredilýär. Ýöne obrazy ýankaýjyşym ýaly obrazy Ayhan Hacıyewiň kanoniki portretinden alınýar. Inni aradan epesli wagt geçip inni biz garaşdyrdyk, allyk zat etdik bolyn. Türkmenistanda Magtumulyň goşgularynyň baskylanyşy ýaly edebi mirasynyň garym edilip öwrenje goşgular bilen garaşyp berilip şeýdip Magtumulyň birinjiden poeziýasynyň, lirikasynyň depelenşi ýaly on kanoniki obrazyna garşan böreş başlandy. Onu başlan haramzadalar ham biziň şu gün bir geden atly awraýly diýip hasaplanýan heýkeltaraşlar, suwurt geçler, şonu etdik. Men beýdimek bilen nämäni gözüňde tutýan? Ene aýdaly Magtumulyň soň ýadygarlyklary garaşdyrlyk ýyllaryna bir giden ýerlerde de daşarky goňşy respublikalarda da döredilip başlandy. Ýöne şolaryň käbirleri kanonik obraz sakladylar. Ene şolaryň biri, seýrekleriniň biri Daşkentin merkezinde 2017-nji ýylda Magtumuly köçeti diýilip bir köçe atlandyryldy. Hemen şo köçeň orta arasynda şular ýaly park bar. 2019-njy ýylda men baramda bark gaýtdym, şu ýadygarlyga da bark gaýtdym. Şu ýadygarlygy döreden oglan özi asly Xarezmli. Şol Ayhan Hacıyewiň döreden portretini, kanonik portretini esas edip şonu döredipdir. Şu saklapdyr şol oglan. Ödem Xarezmli oglan şo barada gazetlere interwýu berende Ortiýadyň bir gazetine interwýu berýär, başlan. Şu taýda, ne şu arada ýörüýte Ortiýadyň neşirleriniň biri makala çap etdi. Şu taýda şol Ortiýatly habarçylara interwýu berýär. Şonu döreden oglan, oňa ady Jaswant Annazarov. Öýde Xarezmli heýkeltaraş şu taýda diýär Magtumuly diýär. Magtumuly fragi eta 10 günini paýat. Alawly bir üçin alawly ýanky шахир дип атланыря öýdi. Если можно выразиться так, я сам из Хорезма, и для нас его произведения очень дорогие. Мен öýdüm diýe Хорезmli ýa, ýöne bir üçinem Magtumuly pragyň goşgulary diýe öýren gymmatly diýe. Он является народным поэтом, которому удавалось достучаться до сердца простого человека и пробудить в нем прекрасные черты. Ol ýa bizim üçinem halk şahyry diýer. Heredim öýde Xarezmli özbek ýöne bizim üçinem diýe halk şahyry sebäbi o diýe Magtumuly öz şagyrlary bilen ýöneköy adamdan ýöneköy halkyň ýüreginiň töwründen ornarmagy başaran adam şahyr bolupdyr diýip şu Xarezmli özbek tarypleýär. Ene şoňam dawarasy 2017-nji ýylda şo barada
şular ýaly makalalar çap edildi, suratlar neştaýda Türkmenistandan baran şahirler var, resmiler var. Özbegistanyň şahirlerine ýaş okuwçylar, studentler magtum bulyň goşgularyny aýdyp çykyş edýärler. Bagşylar, bagşylary magtum bulyň sözlerini döredilen aýdymlary aýdýarlar. Ne seredim? Ne bu Özbegistanyna magtum bulyň harpasy şeýle tutulup, kanonik portretinden hem nusga alınıp şeýle ýadygarlyk döredilýär. Emma şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň içinde magtum bulyň ýadygarlygy, magtum bulyň kanonik obrazy üýtdedilip, şular ýaly bir selleri, bir nähilli tekor. Yakın günlere mahsus olan islenip bir adamın keşfini gavat edip duran bir keşf aldılar. Ola manatda Türkmenistan'ın öz manadına çap edilip başlandı. Ne bila 2017-nji ýylda çykarılan 10 manatlyk neme manat. Ýöne ondan öňeýän başlandy. Ondan soň 2001-nji ýylda bir taraplyk parky diýip bir taraplyk teýilgäki diýip bir feýilgäk töredildi bilýän bolsaň. Türkmenistan Gaşgabatyň merkezinde. Şo taýda da Türkmenistanyň halk gahrmanlary diýip geçmişdäki gahrmanlar 27 tany gahrmanyň obrazy döredilip heýkelleri döredilip şo taýda ýerleşdirildi. Bilýän bolsaň bir taraplyk teýilgäkinde. Şoň içinde de magtum bulyň şol taýda Kemir kördüýdi, Alparslan idi. Bir giden ýa-ni geçmişdäki bizim Türkmen gahrmanlarından hatarında magtum bulyň teýada obraz döredilýär, olam ne şular ýaly görnüşde döredilýär. Bunam kim döredýär? Bunam Saragat Babayev diýip bir heýkeltaraş bar. Elbetde tejribeli, zehini heýkeltaraş. Ýöne şol adam näme üçindir Ayhan Hacıyev tarapyndan döredilen, Tabiat Hakimiyeti ýyllarynda ýörüýte komissiýa tarapyndan oňlanylan kanoniki obrazyny, magtum bulyň obrazyny inkar edip teýada bir obraz döretmek kararyna gelipdir de şular ýaly obraz döredýär. Bunam ýokardaky oturan telesan Tapar Murat Niýazow 2001-nji ýylda oňlaýa. Ýene de şu aýdyşym ýaly hiç zatdan habarsyz ol Tapar Murat Niýazow diýilýän oň töweregindäki ol ýalyýaglar o sen kanonik obrazyny nirden bilýär? Magtum bulyň mirasy üçin edilen zady nirden bilýär? Magtum bulyň goşgulary näme, poeziýasy näme? Oň obrazy nädip döredilipdir? Ayhan Hacıyew gurguluy nähil iş edinipdir? Nähil işler edilipdir bu urda? Oň bilen işleri ýok bular. Barya bakaramda da kiresan Saragat Babayew diýilen adam. Men magtum bulyň şular ýaly ýadygarlygyny oturtjak, döretjek, ne şular ýaly obrazda aý bolýar. Baha durho. Siz komissiýa döretdiňizmi? Öz döwründe kanonik obraz hökmünde ebedilleşdirilen obraz hökmünde kabul edilen obrazy näme üçin siz inkar edýäňiz? Kim oňa ruhsat berdi? Haýsy komissiýa onu ýöwrenli? Näçe adam oňa ses berdi? O hakda hiç maglumat ýok. Bir kysany bar ýa-ni ýokarda şulatlaryň üstünde serenjamlyga diýip oturulan. Ýa-ni hudojniklar taýygynyň başlygy diýip biri bar Babasary Annamradow. Öňe bilen şol oňa ruhsat berýär. O suratkeşliň taýygynyň geňeşiniň başlygy, birleşiginiň başlygy Babasary Annamradow. Şoňa ruhsat bermese, ol geçmeli. Olam näme üçin ruhsat berýär? Teýe Saragat Babayewiň ýakyn dosty. Saragat Babayew näme üçin ol Ayhan Hacıyewiň döreden obrazyny näme üçin kabul edýär? Diýmek şo görgülin, şo Ayhan Hacıyewiň zehinine bäsleşlik edýär. Şo görbilmezçilik edýär. Diýmek näme etmeli? Oň üstüne atanak çekmeli, özü teýada bir obraz döredip taryha girmeli. Aga Saragat Babayew gelgel şu gün magtum bulyň teýada bir obrazyny döreden adam hökmünde tutuş taryha girmeli, Türkmeniň taryhyna. Taryhy girermi? Sen ol Ayhan Hacıyewa bir görünne dik oturtdyň, magtum bulyň görünne dik oturtdyň, oň urunna näçe iş edildi? Näçe iş edildi? Magtum bulyň obrazy Ayhan Hacıyewiň döreden o şol obrazy görünüşinde biziň aňymyza girdi. Şol obrazdan galmaly Türkmeniň hakykatynda. Men ödüme şeýle hasaplaýan. Bir ýerde jüpine düşen obraz azam magtum bulyň obrazy. Şonu Ayhan Hacıyew döretdi. Bularyň näme diýär? Türkmenistanyň territoriýasyna birini buny şeýdip girdiler. Üstüne 2019-njy ýylda 2017-nji ýylda
Bu kelesan täze prezident Gurbanly Berdimuhammed karar kabul edýär. Aşgabatyň etegindäki ol piýada ýörelen taglyk ýol ýen ýodan urunna şo baýra şykylýan ýerinde şo taýda Magtumulyň 60 metrlik beýiklik, ululuk 60 metrlik heykelini döretmeli edilip şoňa şo karara bol çekýär. Indi şondan bärim şo heykel heniden gurulyp otýar. Şo arada da ýörüýte makala da çykdy. Şu ýadygarlyk bu arada şurada ýörüýte makala çap edildi. Ýa-ni gaýdyşym ýaly şolom 2021-nji ýylyň Tomsonda açylar diýen söz berdiler. Ýöne açylmady. Şo Magtumulyň şygyryýat günleri diýen günlerine gabatlap açylmaly. Inni şonu şu ýyl açmaly etdiler. Inni 2022-nji ýylyň 24-nji iýunyna Magtumulyň şygyryýat günlerine gabatlap açmaly etdiler. Oňa da ýetişmediler. Men oňa da begenýär. Indi bular näme etmekçi? 2024-nji ýyl Magtumulyň doglan gününiň 300 ýyllygy bellenilýän ýyl boljak. Ona Magtumulyň ýyly diýilip aglan etjek diýdiler. Indi şoňa gabatlap başlaýan meňdeş bular. Ýöne men ýene döwrüge de gaýdýan şol ýadygarlygyň bilenmok, şol ýadygarlyk ýykylmalymy, öd-ödünden jaýrylmalymy, aşağı gorp açmalymy? Mene şolar ýaly obrazda Magtumulyň ýadygarlygyny şo taýda Aşgabatyň etegindäki dağın üstünden şey dip durmagyny islämok. Eger döretjek bolsalar onda şoň kellesini ýitdirýärler, şoň ýokarky bölegini, ýöne Magtumulyň kanonik obrazy görnüşinde. Ayhan Hajiýewiň şo döreden obrazy görnüşinde bolmaly pasapdy. Mine bilam şol ine garaşdyrlyk ýyllar diýilýän ýyllarda Magtumula edilen kasyň bir görnüşi. Ondan soň seredim şu Saragat Baýbaýew diýilýän adamyň şo döreden obrazyny soň beýleki heýkel taraşlarym kopýalap, nuskalap ol başga şäherlerde, başga ýurtlarda da döredip berler. 2001-nji ýylyň maýynda Taparmurat Niýazow Kiýewe tapar edýär. Şoň eden taparna gabatlabam Kiýewde 2001-nji ýylyň maýynda Magtumulyň ýadygarlygy açylýar. İlçihana, Türkmenistan ilçihanasynyň goloýundan açylan ýadygarlyk inaşy. Onam Artyk Mehmedow diýip Türkmenistanda bir heýkel taraş şuny döredipmişin. Ýöne teret ünferiň bilam Saragat Baýbaýewiň döreden obrazynyň kopýasy. Soň 2009-njy ýylda Astrahan şäherine de ne şulom hamala Magtumulyň obrazyny. Magtumulyň ýadygarlygy Astrahan şäherindäki Döwlet Uniwersitetiniň egidil garşatynda parkda şular ýaly ýadygarlygy döredýär. Oňa awtory Saragat Baýbaýew. Indi şu Magtumulyň özüňiz pikir edip görüň. Şul adamy ýanky obrazy sen bilemok, no waý diýsen bolupdy. Ferdowsy diýsen bolupdy. Bilemok, Mahmud Kaşgar diýsen bolupdy. Günnoň bir islenip bir şahyryň obrazy bir ýa bilemok akyllarynyň bir ortaça bir obrazy diýip islen ýa nesimi diýip. Kim diýsen bolupdy gural, onu ýaly bolmaly. Magtumula mahsus edilip öýet borçlary obraz dörediler. Magtumuly diýip hasap eder ýaly aýratyn bir ýüzkeş şekil dörediler. Onu hem şonu kabul etmeliler. Umuman adamlar gelecekte Magtumulyň mirasy täzeden dikeldilmeli bolsa, mertebeti täzeden ýokary göterilmeli bolsa, edilmeli işleň, täzeden edilmeli işleň hataryna ýanky belläp geçişmýäli. Birinçiden o eserleri öwrençe goşgulardan kesekilen öwrençe derejede ýalan goşgularyndan halat edilmeli, araslanmaly. İkinciden hem Magtumulyň eýem mundan 50 ýyl ozal ýürüýte komissiýa tarapyndan kabul edilen hem zehini surat geçirmez, hudojnymyz Ayhan Hajiýew tarapyndan döredilen kanonik obrazy täzeden dikeldilmeli, janlandyrylmaly. Saragat Baýbaýew, Babazary Annamradow ýaly naýyn tawa adamlar Ayhan Hajiýew ýaly beýiklenmede görüplik edýän, bäsleşlik edýän görüplen eserleri
Olar ýaly kanonik obraz bolup bilinmez. Esasen mawtumula gerek gelenler. Goý başga heýkelleri döreseler döredi bersinler. Ýöne Ayhan Hacıyew tarapyndan eýem döredilen hemem kabul edilen Mawtumulin kanonik obrazy, Molla Nepet'in kanonik obrazy, Seyit Nazar Seyit'in kanonik obrazy, Zelil'in kanonik obrazy, Döwlet Mehmet Azadi'nin kanonik obrazy şol ozalky döredilişi ýaly kabul edilen görnüşinde de galdyrylmaly, saklanmaly, hemem goralmaly adamlar. Şolar goralmaly, şolar goramaly. Biz halk Türkmenistanyň halky. Geljekli gepleşigimizde ýanky bir ozalky bellek geçişmýäli. Mawtumulyň adyna berilen hem soňky döwürlerde çap edilip başlanan käbir goşgulara biz seýin berer. Mawtumuly diýen zat oň şagyrlaryna aýratyndyk nämeden ibarat? Hemem internetiň üstü bilen ýaýradylýan şol goşgular hemem şonu ýaýradýan käbir naýyn saplar barada da biz durup geçer. Şu mesele aýratyn analiz berer. Şunlukça şunki gepleşigi dinlerip dinleýänimiz üçin köp sag bolun.